Oğuşut Şamiyev Ansabın Zirafi Roman Türkmenistan Neşriyatı Aşgabat şehri 1980 yıl 1. bab Afet kapı ahir son asıllı. Bir gece öyle günlüğün ağrığını çekilen birin terk etti. Garankılık inni on anırsına kaldı. 7 yıl yön. Bundan 7 yıl yön olsa şeydip yağıtı zakan ölüşen dünya bu kapının bertine kalıptı. Sol yağıt bolup giden elemine orin ayak bastı. Tığırık taşı kat kat tikenekli filmli dünya yönü öz şeyaklığına devam ediyor. 4 boşunlak tağıta zayacağızda el asamatlı durun gödevçileri ol soğuk nazarına ayrıldı. Şobadı da iyini tikeneklep gitti. Neden biri saklan niyemesine ödüp hufurvadı. O yerden tiyirak karadın taylanını kem görmüdü. Bernemi yürep yine ayak şetti. Kükürüğünü doldurup demallı. Demarını kükürüğü değil, yeginlerim aşağı yukarı kaldı. Yine kanırlıp arka yönü seyretti. Birin divarın anırsı. Ol asla sıkmacaga dönüptü. Tanrı'nın günü dardan keni. Geçirin giyirlin deşikten sıkmagan bulur uşyan. Soğucak şemara yüzünü tutup barsa da degri daşı petiklenen, hut şu mahal kaydan dünyasına yine bir ihtiyar karanlam duymayadı. Yüklüce geçen ünler, hali hadirim on eginden masyadı. Olenni erkin ahırı. Azatlıktaki adam. Biliyemem, azatlıktaki adam. Ha, ağlasmanına pasırdaşıp yörün kuşlar yali erkin. Gösüp konup yazılıp düğürlenip, islefe yağıp islemese burkut atağınım yalançı diyen bulutlar yali erkin. Tağırına soğuluna zağılla zuğul, kasıp kovulaşıp, oynaşıp yörün sağacıklar kimin sağ taraf asık. Emma özünün solarlen dengdiğine ananan ok. Bunun beylak, gaptalı gödevsüzü gerizektiğine veri bilbağlayam ka. Güppe birdat yadına düşün, köyünülüşün. Gatı köyünülüşün penceğinin sütüne el sokup paspırdına, aklı hatına odal telim gayrı göz gezdirenim ordu, yine bir karadı. Dedi o. Ondan hemen gayrısını diyen diysene. Sen neler geçeni ehli dadı unutup, asmanına ağıp dönüyen kuşları yar gana tasmar akvetin. 7 yılların son azatlığın kazanın. Yerin bile edenini yeğininde çekip, bu kuşlu gumrulu yelli yağmırlı, aydım gülkürü elime doğrulun. Doğrusu, dünya teriden indin. Sonra da gül asılı veren ok. Onu köyünüğünün iligi boğdu. Yağdırdı. Bari dünya giyinemedi. Batılınlaki dağırlık yine şonluğuna kaldı. Ne misin? Özüm hayran. Yolun bir iki adım sepine soğuldu. Krandan su akıp durdu. Bir güt burun turbocuk uşakluktan aşağı kaydıp, öyün siyariyer tuğuruptur. Yentil zoyuzuk yatab, su gongsu atıda bakan şildirep uğran. Ol su çeti gelmedi, egilip krana alın tuttu. Su yakadan fıyırıp bitti. Güymüncü tapınan oğlun yali, keyip edip, yeni yüdün suun aşağını etti. Su inni, tapşara geliyen gurgaşın arası üstü bilen, düğünlü burnu yırladı. Soňam bu gözleri birazrak pişirak geliye diýdirgen at yüzünü düğmezikler galdırıp yere baka indi. Ayeti bilen yüzünün sarkılaşıp duran damsızlıklarına yetirenine, edil kaptanına özünü gözü gidicilikli seyrediyen garry enen gördü. Yine bedretini eline sallap, yigide şinerliyedi. Tanış gördüm ki. Ya oğlunu ne edip seyrediyem ki? Yolluysa oğlunu yatlı diyan oğlu görününe uğunup, nazarını aylaymak enelen edahedi. Birdenem garry oymul edip geldi de, yine ulanılmadık sabın yigidi tuttu. Yuğun oğlum, yuğun. Menem özün yalı oğlumun, İrden giyişlik bilinen yokursunu yalaňaçlap, soğuk suğa yuğunması hadi. Garry aysa aytması, yigidin özüm yuğunmak meýillidi. Penjegini köýnegini saratına ayırdı da, yigit ýarty urusyny täzeden suwun aşagyna tutdy. Kellesine çenini sabynlap, şalyp şaraň boldy. Bir gyra çekilip üst başyny tarkyrdy.
Soňam ýene getirip ederämi diýip derre ol suwdan olurdy. Nire eltmeli? Taňry ýalkasyna oglum, özüm elterim, sen azara galma. Azar bolmaz. Ýolundan galma oglum. Keremara gymylla bererin. İşim güýjüm galyp durunok. Yigit ýetli ara aşandy. Garry ýygynyň garaýady. Olunny süňünde ýeňillik duýdy. Ädmin saltlanyrdy. Awtobus durulgysyna ýetmäge ýetmägisi. Gabat alyndan peşineli, ak takkar döşün yapıp durun bir ýaşuly sıkdy. "Salamu aleykum atam" diýip ol nätan şadam bilenem ikillep görüşdi. Ýaşuly geňirgemedi. Gaýta ýerine ysdy. Ýaşula has bolan ýerlik bilen saglygamany soraşdy. Ýigide boýdan başa syn etdi. Şeýle bildirmejek bolup adara galdy. "Gözüň aýdyn oglum" diýip ýigidin gelýän tarapyna ýene seretdi. Ondan yerini köre döwrep, ýüzüne aýlady da bir zatlar puşardy. Soň goza da ýigidem öz ýoluna rawany boldy. Ýigidin görün hasam şek tasypdy. Gözüň aýdyn. Şek sergetlik ýeňişlikde onu ilkinji göz aýdyndan şo gozu. Ak patada berdi. Gozalar feýin bolýar. Feýinlemek bolsaň, özüň feýinleýärler. Awtobusa garaşýanlar kenni. Ýolawçylar iki-bir gurrunlaşyp wagt geçirjek bolýardylar. Ýigit baran ýerine saklandy. Ara sümülje bolmady. Ana kimdir bir ýollaşyny ümlep dogdugyny mümkinletdi. Hakka aýtarym ilerdäki tutsahanany görkezip, köpe goşulman durun garady. Bu garaýşy ýigit özüne çekdi. Ýene bir zat diýdi ol, "Ha? Näme?" diýdi. "Ýok, sana zat diýemok, ýollaşym bilen." Ýigidin howa görmän o çöpün astyna galan gül ýaly sargyl ýuwsýan. İçine çöküp giden duruklary gydarjak boldy. Göwnde bolmasa ähli kişiň gözü ödünne. Doluk gymyllasa, doduk gymyllasa özüne bir zat diýilýänlik duýuldy. Awtobusam garaşdyryp bildi. Ýel turjak ýaletdi. Göz ýetimde sary sadal reňke meňzeş sary ýelmi, nirden bir ýerden guran ýeňil o çöpler duýurlap, sary şägen sogurmaga ýallaryň tüwelimi. Garal howada nämedir bir zat kim bäri düşüp gelýän ýaly göründü. Genaljiň atbaşlary ýaly. Tüwelüň habarçysy bolup ilki bir howurly şemal ýüz gözleri ýarap geçdi. Alys meýdanynyň pezlik peşmekleri, agramsa sırkyn kelmeler togulap, ýüdügüre gopçok bolup duran salamdar o çöpü ödülün düýürläp dolap tüwele geldi. Şaňy togy göze ýüze urmasyny äti ýaşdy. Ýolawçylar ters tarapy bakyşyp ýygyrlaşyp durdular. Tüwele gelişi ýaram soguldy. Ýöne ýigit ölün. Bapagynyň ýygynyň bir adyly gatdy. Taýgatymdaky könäniň içine taşlanan papagyny alyp kakıştırıp durulga gelenini, ol adamlardan erbet utkununu. Sırkı sıkan papağını getirdi de geymen şu yerde koydu. Koy, muğum yıllar bile gitti bolsun. Olmağında da geyerli galmanlar. Ol, tövrüğüne el takladı. Emma hiç kesin on bilen işi yoktu. Biri gümradı. Ahir maşin geldi. Yolawçylar maşine mindiler. Olumynny köpüň arasynda. Awtobus beýleklen atarynda onu da gün matardan gün orta alyp barýar. Innol köpüň içinde. Ýöňem köpüň içindedi. Emma giýin şeýeri bilen töwerek petekli ýerini tapawdy eken. Awtobusyň aýrasyndan sowjak şemal ýüzüne urýar. Tüňrak burnunyň tomprak ujunyň üstündäki iki ýeke tüýjagandar salaja örenýär. Innonyň burnuny ýoluň iki ýakasyna kuş gonduryp oturan gülleriň gülerekleriň sıyırdım pürpuduklu ağaçların yakınına yitiriyordu. Uluğunu özünü hapan sindirmen, bir de bulunsa 10 adım angarda durulunyan, teşne toprağa bakan yugur diyen durnağı akarın hoşta şagıllık eştiliyordu. İleride bulsa, serinleyen köpet dağın belint gelişlerine bulut kergunu çöküp yağmak yallanıyordu. Nirededir bir ýerde gaýraky gara olmak zümmüsüne sopun tüýdüginiň şirin owazy ýanlanýardy. Maşin mısıp barýar. 70 mindilne howluýar.
Doğulup gidişi deyin yine doğulup gelir. Yoluşuru agraf edim bile işini dağar. Kimler bolsa öýüne näçe tiýip gitdi şonu şatdyr. Ha sen nire? Sen nire barýasyň? Yigit iki güninden ağır demally. Hakykatdan hem onuň uğru hanza. Bir maksat gidip barýan şu mahlakidatyna geldi. Inni öýüdi, diňe öýüz hakyna oýlanmalygyny duýdy. Ýok. Ol öňüm boşan soňam, boşan kada bardy oýlanypdy. Bir dananyň aýdyşy ýaly öýüzi bardy pikir etmeýän adam, özgeler bardy da kelle agyrtmaz. Emma ol her näçe ýol kessidi, ölçürip dökse belli külli karara gelip bilmeýänni. Nädip gelsin? 18-nde basylan yigit 25-nde erkinlige çykdy. Olarama daşyny dolap durun hossary ýok. Ýokmu ka? Ýa-da bu arada pikir tarapyny kültürlemäge hajat ber barmy? Ýa-da häzir özüm onuň gamyny ýetgelen ok. Ýöne nire, gaýsy gapydan barmalygyny sallardy. Baraýanda ýüz beriljekmi? Tem güjü, olar güjü. O döwürlerden syýgyryp owy göçdi. Ýoňsuz ýyllar geçdi. 10 ýaşynda görün oglanjyklaryň 17 ýaşynda tanarmyň beri. Heniz görmedik bilmediklerin hem 7 ýaşapdyr. 7. Innol tanış bilişlerini yeke-yekeden gözüne onu getirip uğradı. Arman olur alışsa galypdy. Gata alışsa galypdy. Gedil öýüdiniň kakavaş yetkinjikligi, baş bilmez zilawsy taýýary, allymgaç ýelginni 17-si 18-si kimen baryny zylap jüpdi. Belki akbal olan hersini bir jelik aydın çıkarınlar. Belki öz başынан geçirenleri, öz gören günleri olağın boynundan sıkıyırtmak olup iyinenler. Ehtimal aman etenler. Sonra şuman yaşap yören olsa bildin mi? Hemmesi yören bolmasadı, gara duşmurta var. Yigidin gözününü baragat çağından mı? Yigidin alınını senem ör boyuna gallı. Yigidin karşısına goç dikelli. Maşin avtostansiýa gelip saklandy. Iň soňundan öýüz düşdi. Düşübem ýene günorta tarapy ýüreg urady. Bir kız süýdädim ýüren soň burnuny ýakymly iştäň aşyry turdy. Çiýişlikçi köçäň burşunyna syýgyn düdüm edip çiýişlik biçirip durdy. Gelin orta gabadyndaky jaýyň ýazysyny okudy. Şol agaltyny udydy. Nowaty durdy. İkimize bir portam horla deyip, oturklap gelen iki adam yigidin ayırından novatı verledi. Yollaşı kaptaldan çiğişliğin zıdırdamasına ağzını suvardıp boynunu tuttu. Ağzından burnundan demikterizi ıyık ankadı. Tögürüğünü yalt yult edibim neye tanışını sarırak hürdökledi. Üstleşmerdin ha? Yigit, Bağdavat neyme kaytarık vereceğini bilmedi. İnkite gitti. Üstleşmek düş olup galypdy. Ol ýaşlyk ýergini bilen yetginjekkä içge baş bolupdy. Ýöne üçin bir bolmandy. Goşuluşyp pul tanap deňine çykaşmandy. Baryny orta dökýärdi. Tanyş biçmän halymyady. Ol oğunu katap edýärdi. İkirjiňden ýerine aňan näme tanışdylar, inni söz bilenlerle bakış bilemär etdiler. Birine bokurduk düğünü kalıp gitti. Beylekem ýugdunny görü, onu gören ýigit ýetim oğlanyň aşa amsanyşyny ýatlady. Ondan kıytedinden beýaşly çykyryp uzadyna ikiň biri ho diýip aňardy. Onu ýançady beýleki gyptadykka ýagdan kıl sogurny ýaly boldy, dükana tarap ýelip ýatady. Ýa diýmän şişligim, aragam dik durmady ortalyny. Bir süýşäni deňje söweren ülpetleşiň biri beýaşlygyň gaýtarygyny eýesine tutturdy. Ýigidin gaşdyrdy. Ýok, onuň bolmaz. Ýok, söýleseň, adyň näme? diýip bir darwada dolu stakany ýeňtiren soňam soňun eskap duran beýleki sorady. Ýeňiş, gowadyň bar ekeni. Ýeşip tuğdatman, pamirden otlan ikincisi goýry şart üstäni burnunyň goşa deşiginden süýükdirip goýberdi. Urus turulny dowlaryň soňa. Urus guturny bolup durdy.
Yeňiş bilen gelen saga yeňiş takılar. Hawada. Yeňiş şu mahal nazarını iýleýän misaly ýangy silimkes silimini syňrygyny ısırıp kirkesmek baglan şyp-şyrky diýişin görkezdi. Kelleň ýalaňaç göli gün geçenokmy? Depen gün gyzdyrsa dağanyň yer gilasy. Oňa ýetegen näme? Ýöne soraýdym. Yeňiş gürrüňdeşine buğdaýryň at ýüzüne on soklu mahsus bolmadyk kişirek gözüniň birini hasam kişildi birak singel siňerildi. Guru ağaçlary ýöňkü ýazylgynyny ýitirdi. Bir zat diýmek istedi. Dile getirenini ýugudyp goýermek ýokuş görýän bolsa, herhal özüniň tersine gaýtdy. Spaýçylygy ilden bermedi. Ýydy güçlük, siz sag, men salamat. Agar kesmäňizem azylyp ýörenler. Ýatlydynyň gowy bolaýdy diýip iki ýerden ýeňteden gökezdi. Sizenki gowly. Ýeşe bar ýaňy. Men ýere gowly goýun. Yeňiş öz başyna gitdi. Ýöne şonny da howlukdy. Gaýhylar bir gapyň kakma howlukdy. Olardan ýüregini beslep ýörün ardy bilen joşdy. Şol ardygym ädimli ýeňil ätletdirdi. Bir goltuğundan gop berýän hökmüne has ýeňil bopdy. Günleri ýygyny tirkep aýlar geçip durdy. Aýlardan pasyl ýasap ýyl ýylyna ýyl geçýärdi. Şeýde uzak, gaty uzak bolan ýyl agyzy buruna gelip bir ýylla diýräpdi. Şu geçen 7 ýyl içinde ol köp zat gördi. Dörlü gılık kıyafetli adamlar bilen iş çalıştı. Olara yetip goldy. Günäsini boyun almayan günäkärler de taşdy. Kedem, soňuny saýma zarataylar da uçurdy. Tehildad üstüne aňarsy bärik gelýän dar urfa kakalaşlar bilen islemese bir ýerden girip çykdy. Eden etmişine ýokune aňarsyna çykyp bilmeýän puşmançylar da duşdy. Hatasyna gaýtmysym etmeýän, azaplyga çykdy ýene haram haky baş urjak biýgüşleri de gödýetirdi. Ol boşamadan öňň tutduğana ýüreti şagyrlyň adam bilen özüniň duşdurmagyny haýyş etdi. Mene siziň ýanyňda geldim. Diýip ýeňiş naşarlygyň orunyna oturan adama erini tutdy. Beýeňişiň heli görmedik ilkinji gelek ýüdüwi burun adamydy. Ol adam kärini adyny, familiýasyny aýtdy. Tutsuq İlemanov, hoş gördük. Milisiýanyň polkovnigi. Yenilem aýagy üstü duran tutsuq otur diýen işaret etdi. Golluk. Näme haýyşyň işiň bolsaýdy ber. Yeňiş çekinjen epledi. Men basym boşajak. Ýa-şe yeňiş tägini. Ýaýdanyp durdy. Polkovnik tutsuq ystamady. Boşansoň size işe geçeydim diyen. Bile? Hava, size orgunu. Polkovnik karışmadık olur semeli. Beni beyde iş bile gelindirem etmenli. Asla ol bu arada fikir etmenli. Yarıklı adamdan beyde da karışmak geldi. Tutsuğun bu oyunu mu kaçını? Ya olmasa tutsuğulukta oturup sıkarım, güneyden yürünlüğüm değerliydi mi ki? Eden etmişimi ödelim bilen yuzum diydi mi ki? Başka da adı göğüne de getirmeyen. Garajdayım polkovnik. Doğru düşünün. Ben size gerek, katı gerek. Men diýmegimi aýtlaşmam. Men taýynlykly adam. Köpürün. Özümem her adamlar bilen iş çalışan o köp wakalan şahyady bolan adam. Yeňiş maksadyna aýtdymdy. Polkovnik dowam etdi. Biri beýle teklip edýän gaty teýrek. Dogrusy maňa sataşan afen. Ýöne bir zat goşun gullugyny bolup gelenlerim işe saýlap bolýar. Jinayet altyşdy. Orgunny her ýöngeten işlep bilmez. Elbetde beýlekler arasynda ben köprek peýda berer diýip umyt edýär. Gynansagyň owurluk sümürlük henüz ýok der. Owurluk galply kasan oturur diýen toğragyň jogabyna biraz tagapyr etmelim ki diýen.
Bir hemişe şeylen yetdi, belki bilen ele salmalymy owrynyň iň fonkusdur. Şonam her etmeli, diýip etmeli, gözlemeli, agtarmaly, tapmaly. Şonu mağlap bildik, soňra soň ekilli bolar. Arman şoňa senin iş bar. Ýene de gaýtarap aýdýan tutsaw ile manys. Sizi orguna iş almaga kanun ýol berenok. Ýöne şeý bize ýakynnyň kut ýöwüşdiňi boýunça kömek berip berersiňiz. Men isleýänim şol. Nowsandyň ýöňüni almak. Tutsaw ile manys. Azyp netiňiz bar. Ýönen tek arasy howa çykan. Soň amakly gurlaşýarys. Beýle pikir urmaň guglat elbetde. Diňe özüň hakyny da oýlanmaly däl. Bir özüňi bilip ýaşamakda many ýok. Ýöne düşünýän gerek. Ýeňiş polkovnik bilen bolan gurruňy duw sürek gulýan ülpedine 2 saat otur garraýtdy. Ol onanmady. Dostluğun berden teresen, düýü görünüp duran burnunyň deşikleri ustanyň sanajynyň düýürlenip ýadyranna yer alşýaly ýelikdi. Sen meni kimdir öýdýän? Ýollaşym. Şaýuryň ne diýän? Sen şaýur bolup dinleýän bolmasaň, mene ulyň gurun ne diýän? Sen onu sýnajak bolmaňmy? Men bendir kaktaýdym, ok azatlyk bardy sizleýän. Hey, öýü düşüp çykanyň öýü üstleri bilen beýle ýeşitsek barmy? Bolmasa bolardy. Men köp saat güýt ýetirip aýdýan. Ýeňşiň ýollaşy arasy asylyň diýişlerine dilini diýrep tüýkülügini zytylatdy. Ýalňyşyam. Goýun bilen gurdy bir agyrla görenem ýokdur. Kim goýun kim gur düşürer ýar etmediň. Öýü düşüp çykanyň külzümek papak görse gyrjynydyr. Kän gözüne gelýänler. Tebaby namart ýollaşyndan görerlerini diýenim bar tabadyr. Özüňi basanlar bilen bir zulbodan goparmaň. Näme gopman? Köpür gepleýän. Oýany ýangyny tekrarlady. Ýeni tutsawlukdan çykanyň beýdeni ýok. Selim ýylyny tutuşyp dersiň. Men ýöne saňa sara salýan. Onçasına planam diýme. 25 ýaşdaky adama eder etmez diýme. Sen etmejegini bilýän. Ýakandan toglap tutup demir gözüniň odakanlaryndan hiç haçan işiň ýylar öýdemok. Jenaýat etseň ugruk tutulsaň, onuň beternem gözüň örkezerler. Görmäge başym dik, gözüm sag bolsun. Ol çakkys ýaňsyry öldü. Häli boşamysoň, bizi beri jenaýat agtarşyň gapysynyň tekläýme. Ense mahal bäri ýeni aýry etmeýän ýurlaşynyň kemsitmegini ýeňiş ýokş gördü. Her hal özüni basaryp görüp. Dost diýip gelmişdim gölüşinem, ak toğun sağımın setişini ettin diýdi. Ýeriniň mazgurruňy dogram bolsa aýtma. Ýeňiş içine salyp dymmak bir oňaýdy. Dymsa da ýene öýü oýna tutturdy. Geçen 7 ýyl öýü täsirini ýetirdi. Ýeňişiň gözüne çykdy, ýalňyşlyklaryny ökündiripdi. 7 ýylla ol özüni iýdi ahry. Ýeri. Bir ýylyň, bir günüň getirecek peýdasyny, ömürde oýnajak roluna aýtdy. Şunça döwrüň içinde ýeňiş kär dada gözüm ýetirdi. Azatlygyň gadyryny bildi. Öz-özünden talap artdy. Ine meňe bolsa, bennilikdäki ülpedi düşünenok. Düşünürjek golum azara galýar. Hem şün 7 ýyllap naçarlykdyr gödäwçiler ýeňişe ynananna. Döş söpürli ýollaşyň ynananok. Ýeňişe ýöňkü ýaryndan gaçýamy. Gaýta ynama girmedimi? Şu 7 ýylim juda boş geçäýänler. Gijetine oka 11 ýylda utardy. Käle dünne. Ýöne ýerdenim. Onuň bir ýylyny adatmadylar ahyryn. Bileme, aklanbaň alamaty dämi? Ilki başlady. Käbir ülpedi oňa gyýyk göz bilen garapdy. Nämemiş? Ýeňiş diýilen edýämiş. Nämemiş? Şiginne gyzylmata dakyp tertibe göz bulup bolýarmyş. Atriýat ýolbaşçynyň ýeňiş dilinden düşürmän gelenine içi ýylamadygyma. Olar görüp bilen okdy. Ya podrazdeleniýanyň ýolbaşçylary oňa bir baglandy. Olaryň anamsy garamagy näme? Ya tutsawlukda ýögen ziýanyny çapan ýeňişemedel. Dogry, ol goça duşup, ogrukdan gaýtmady. Emma öz ýurlaşyny ikilgeden näler? Dogry, söýgüsi bir şow boldy. Bugüni düşüp onuň akbaly bilenem gaýtlanyp bilmedi.
Edem yollaşının şeýle diýmegine näme esas bardy? Tustuhana da Umut işleýände edilýän teklip ýeňşe de edilipdi. Geceň atýar. Gelsin, görüşdireli. Şondan soň ezetine hatam ýazdy. Ezetini göresim geldi. Emma ne hatyn jogaby geldi. Ne de görme görse ezeti. Tustuhanada özünü görülür baryanlara berilýän ýeňillik ýeňşe de berilipdi. Sana ýanyň kanmoýsuz gelmä urusy edýär. Tustuw ile manys. Ýeňiş soňky 2 ýyly şeýrede boldy. Ekitmeli goýmaly, getirmeli, ýeltmeli zat bolsa, şofýoryň ýanyna onu goşup ýiberdiler. Binäme? Ana muň netijesi dälmi? Ýokortugyda onuň öýüdi arda ýazmady. Bir ýylyň geçilmegine haýyş edip, degişli işgärli ýazdylar. Bu häsiýetlendirmede berdiler. Olam köpüň pikiri bilen raýylaşdyrylyp edileni işdi. Ýerin soň onu hem üçin bir aradary hakda oýlanmalylar. Geçilen ýoly öz nazaryndan ölçäp görmeliler. Bu ýözi barada artykmas kelle döwmekmi? Özüň barada da oýlanmak aýyp däl ahyry. Ertirki etmeli işler barada hem oýlanyp teleg edinler bolsa gerek. Ýöne dostu ölün, ennikeçek hereketlerini unamady. Ulam anamsızlıktan. Anandırmak bolsa özüňe baglydyr. Ine ananybam onu 1 ýyl ýoň azatlıktan boşatdylar. 8 ýylyny ýede getirdiler. Ýeňiş bidatlar ýöne ýerden ýatlamady. Olar istese islemese mahal beýnisini gazaýady. Alaýtda tustawlukdan boşajak-da ertirki gün barada köp pikir etdi. Eýdem täze gün näýil başlanar? Nämeden uzak uğrar? İlkin zädimi nämeden, nereden başlamaly bolar? Ene ol şu mahalam şeýle oýlarda agyp dönýärdi. Bugün murda erkin, azat ýigit neredir bir ýerini nazarlap urdy. Ikinji bab. Ýeňiş. Piýaly gözler petiredi. Allah'ın çekip keskinip, köye yapışıp duruşuna bir göğürü gözünü görüneyim kayıttı. Ak yüz önküdün ağırdı. Yerilcik yakadan görüneyen ak tenini elini sanırdıp görür gözlerini gizledi. Buyur bulaşık gülplerini maytap kulağının yengsizine ıstırdı. Özünü ile alma derek gayta elin ayaktan düştü. Üstüne avant durunu yeniden mınam etmeyen hingin seyredip huk oldu. Mihman şeydip, daş işikte söm sayak durumulum ya, ödür kelemin bağ mı senem? Yeňşin yarım degişme bilen aytmasına gelin hasam özünü yitirdi. Şonun soň gapyny giňire açyp, "Girin" diýdi. Yeňiş jaýa girip köşüni çykardy. "Geçiber, pol sowukdur. Şunu aýaňyza sokaýyn." Ol öýde geýilýän mata köşü tutdy. "Bir öz geýärmi diýarlar? Sizin köşüňiz maňa burulmyka? Men 42 nomerli ayakkabı giyen, siz bolsaňyz 36. Uy şeýlemi? Näme 36? Senem aljylaryň hawala gaýtadan ýeňşi siňerli. Ýa-ni bir nepel durlany bolanyna, ýüzi ýene howsalandy. Gözleri ýene tegelendi. Senem aljyrama. Uy aljyrap näme? Ýöne sen ýatky şekeniň aýagymyň ölçügini unutmadyň. Senem bir undup bolarmy? Anha bu taýda ýaly. Ýeňiş köş aýagyna sokonsaň senem, stul başyna ýeşekmi ýa ýerem bolýarmy diýdi. Tapawdy ýok birinki näme etdiň şoň bilen. Ýeňiş senemiň ýaýdan ýanlandy. Gaty stoluny ýeripdirin keçäň üstü kem bolmamy kadýan. Ýeňiş ornaşan soň senem gapdalyna ýas soklady. Oturjogyny aňyry içeri bilmän aýak üstü durşuna. Oglundan kakasama işdi böyle. Çay içerdiňe çay weýenni. Gümürtüklep aşağına tarap gitti. Medeniyetli gidäýdigmi käbi? Ýeňiş kıyın güne galdy. Yakasyny dödüşdirip saçyna ereze berip gelin diýwanyna oturdy. İki özüm ýeňiş dedi. Yigit geçäniň günün dyrmylap oturşuna senemiň ýüreginiň aram tapmagyny,
Gögün gögrümünün giňilmegine garaşýardy. Senem murda eline bir iňigine iltýärdi, bir aýyrýardy. Bir de diýwanyň uzyň salgymynyň arasyna düşen oňuzuk gafa sypany çöpläp güýmenýärdi. Ýerin soň hal ahwal näçek? Ganymat. Ýüzüňizi bir göreýin diýdim. Gelin kina ýaly gardy. Senem görmek bar eken ýerine. Ölmedi itdiýenleri. Senem ýerinden turdy. Penjere guly baryp öýden daşarky dünýäni synlady. Onda da nazary egilinmedi. Gelip ýene öňki ýerine çökdi. Köýneginiň etegini aşak çekişdirdi. Inni keşdeli geýim görünmedi. Gelişini gireden, senem muny ýeňşiň üst başyndan şen tutup aýtdy. Mene görünüňden aňan öýdükdim. Guman etjek boldum. Guman edip oturma. Düşüp boşap gelişim. Ondan göni şutaý geleýdiňmi? Suwsaň daýhan ýanyna. Azykdan sopon ýanyna diýipdirler. Söýgül höňüm söýüňiň gaşyna maňly diýreýin diýdim. Ýa. Ýeňiş bilgeçdiň kapdyrdy. Çetine degip sanyny barlamak istedi. Senem tosunny. Yüzünün gözünün gar ýagýardy. Her sözünde şeribetini pürksök bolup oturnameň diýdi. Beýdip özüni zor salýandyk ýeňşe mälimdi. Gahalanmak düýbünden gelişmese de gahalanýar. Näze kereşme bolup oturdy. Ýüretse, ýok. Müňetse owadan görnýär ahyry. Anynyň ýeňşi heýjana salan bir mahal kinädi. Piýaly gözlerini güldürip özüni çeken ogsunyjylygy. Ýaýyn ýöňki senem dälmi? Ýeňşiň gaşynda turdy gaýry dünýä. Elimde senemmi? Ah, senem. Emma, o ýigidin ýürek gürsülüsinden bir habardy. Belki bazar duýsa da duýmady o salýanlar. Näme diýsene? Ýygyna aýtmaga geliniň bogunysmady. Gazda uýrun kitiren gapagy şakart tirslendi. Tenimiň siltenjirap şaý dimleýännem ýeňiş soň bildi. El şaýyna käder gelen öýeri ular taşakda goýup goýmaka, "Alym, çaýçy oturuň" diýdi. Ýeňiş gaýtardy da käser çaý uýdy. Senem ýene öňki ýerine geçdi. Çaýçy oturun ýeňçi etdi. Göreşler tataşdy. Ýeňşiň bakışı müýünli göründü. Senemiň garaýyşy ýangandy. Peýkan bolup ýigidin işiniň bagyrynyň geçip barýardy. Odurlarym tutupet ýigidin başı hasam aşağı egildi. Ýene hiç bir gözüň öňünde beýlip etelmänni. Muny senem duýaýdy gerek. Ja ýerine atmaly purtut geldi. Näme diýsene ýeňiş? Ýene bolmady. Ünsü bölünni. Penjireniň aňry ýüzünde güneşe öýren bir gyzyl ara guzlady. Mahal bilen aýrylmady. Ýylmanak aýna dyrmaşyp ýokary galjak bolýardy. Bolmandan guzlap ýene aşağı gaýdýardy. Senem gyrgyn nazaryny gaýtadan ýeňşe dikdi. "Näme ýüzüň bilen geldin?" Ýeňiş giňilge saldy. "Senem, aşkürleşildi. Gyzy berýän. Dilim bir zat diýe ýüregiň bir zat. Ýöň beýle häsiýetiň ýokdur." "Häsiýet oýduň madamda." "Men uzak ýoldan aryp geldim. Ören uzakdan geldim, 7 ýyllyk ýoly arkada goýup geldim. Muýra gelipsiň-de, geň, senden geň. Godala demiň zagara bişirýärdi." Ýeňiş şaýdan işdämen uwurtlady. Gan bölejigin şaýa batyryp, diýişleriň arasyna saldy. "Sen ýütýäpsiň senem. Ruhy taýdanam, tibi taýdanam ýütýäpsiň. Bir az ýoňapsyň. Dogrusy gaýygyňa mazapdyr. Ýene-de öýdüm erkedip oturuşym, öýdüm güreteň bolsaňa, ýeri. Ýeňsäňden nepmeli. Dogry aýdýaň. Ýekilaniň ýeňsäňden depläýmesem madyr. Sen uýun ýadyňa düşýär. Men bolsa ýüregim sat. Meni näme günler salan ber bilýärmiň. Saňa 7 ýyl bermellerler, 10 ýyl bermeller, 10 ýyl. Ýeňiş hakykatdanam senemiň köräp durunlygyny, durabara loglap ýanyp barýanyny getirdi. "Ýagşama erkegi kelim. Sadyrymdan pigdalanyp, gözüm maşmayladyň. Tas haramlygy ýetiripdiň." Ýigit seneme seyredip bilmän, nazaryny şäýine gelipdi.
Men sana karışmalıyım mı? 7 yıllap gözümü yolunda koymalıyım mı? Kim özün bana kimden ayttın mı? Daşı cecek, içim özü ekenin. Azıcık kuzuğun olsun. Musafırsın öttüm. Sana suut bulunum, kügülünmezsen bilip bağırlım. Çeken çevirmi sen bilen yok. Dünya sığmadım. Canıma kas edetim geldi, kas. Menem jebir çekip gelýän aýtmaly boldy. Senki başga, menki başga. Sendine öz başyň alyp gitmän, musullat barny inlerdim. Naçar maşgala erki adam däl ahyry. Görün görgüýüm it görse göz agyryr. Men senden hamile boldum. Eşdiýämiň hamile. Nikadan geçmäkäň beýle bela usuramy. Ey Allah. Nähir aýylgans. Senem ýüdüni tutdy. Yere wak oturan ýigit boldy, başyny galdyrdy. Senemiň ýaşly gözlerine nazar dikildi. Emma geplemedi. Oňa derek senem möwjally. Sehip soğumak yaman agyr. Sene ýygnalyň. Men näetmelim? Ejemin gadan ojagyna tutun öýüne 2 kat gedi bermelimi? Ejem pahirada dert şonun galym hadiýen. Ýanyny ýere berdi. Şoň aýyn almady. Seýmezi goldan beýle ölüp ösmezdim. Ýeňiş beýle bolar edip garaşmanmy? Elbetde. Öňkü-öňkülüň däliligini bilýärdi. Ýöne bu gürrüňler kulugyna degmänni. Degdim de, nämesin? Gözüniň aňyryna kaň dilalatyň degermi? Jenaýet edip, garalanan adamdan ne edip haýır gözlejek? Gerdenine daş götürýän ýeňşi, ol barka basmarlady. Ýüdünden, maňlaýyndan dume derakdy. Ol ady saýyň derdi elli. Ýigitlik 70'iniň allym nerdimde bogýan derdi. Şu halda her gedek seneme soğurap gelenini, güler yüzlü karşılayan yine alını canlını. Ha garrynyň oturan töri. Oşu ýerde yumuğun toğulap, ilk egrer otururdu. Laptarına mırlap yatan alı pişik boldu, yumuğun böküp çödlenşine gıcınıp, turagada barıp, dırnaşığı bilen taklardı. Garry, yumuğu beýlerek süýşürürüm gülün. Yumuğ yine toğuluna pişik gıcındırar. Han olur. Han odurmuş. Inni ne iyigini pırlap oturan garry bar, ne de yumuğu zının üçün ala pişik. Ýeňiş gawagyny alyrdy. Senem gelägide ýüdünden penjere berjek ýalydy. Onuň biýalas nazar ýere süýrengüdi. Ýöne bir aýyrgan bolmagam däl. Ol ýerinden galyp penjereniň öňüne geldi. Yine köşeşmen ýeňşiň alkymyna dokalyp onuň gödüyle iýäjek boldy. Indi günsüni ýüregi düşen arynyň wazyrlysy da bir gysym bolup oturan ýigidin oýurgunmasy çekmeýärdi. Dаңzap kıngruyan gadap bugün yazdırmasa hiç bir güçten kaillerli. Benim bir güçlüğün derarlı yanım biçtim. Ta föydüm elekleptim. İlkinci kuzuğumu dolacak sağanın meğerinden getirildim. 70'lerin günahkarı öldüm. Galiberte de sen. Sen gözlerin ağırına ağırlandım. Sen şilayın sözlerin ağırlandım. Sağal başı yaş beyin olup seni tanaman durnuksuz ettim. Sana yürek verdim. Erkime eğri gidip bilmän, namusum depelettim. Men öldürüm ölü, meni. Aňartana yetip bolmadyk ýigidin guzugyna atılıp görüň barmy? Ah, men senin ýylan bolup çaksaň näme bilen. Akmak men, duranjy akmak men. Ýeňşiň ýüzüne 5 barmak gara çekildi. Ödüm 5'ini ýüzüne örtüp, gyzyny bilen maňlaýyny bürüşdürdi. Barmaklarını gaharlı maňlaýdan eňegine çenine sıyırdı. Bira tüňürek burnudy. Gasanatan ýaýbaň maňlaýdy. Gyýyk gözlerim ýasy aýanyň içine gizlendi. Ehtimal nemlerin kirpiklerine atanak şılykly aýa senenden ýaşyrynlar. Ýaşlykda göýülen hata soňum tyýy bolup boğazımı dörtülüyor. Şey diyorum. Köp saat yitiriyez.
Zai, şirin tüstözünü bulgalıp hovan zayılayaz. Ödüm şilmi çekkenim, demalyanım özümüz. Sen ölün, palak çıktın, ben senden emmetir. Yöne görüşmüreken. Görüşse bağıt kazanıp bilecek manım yok. Senden sıda düşüp, görüşmek uğrunum, emma karaştım. Bağırlı şehirlerin üstünen inni vardım. Sebep, kozların işinin zayetinin buluşu yal sen zaya çıktın zaya. Olsan neyem beydip karaşayın? Neyem şün karaşayın? En terpelegimi uğranın şün karaşayın mı? Bu yüzlük terini yarıp gemirip ep verip gidenin şün karaşayın mı? Sana hem kıyız gerek hem cenayet. İyimek, bana karaşmantındı. Uru bağlayam. Namusda uyuttu uyup iyiler rısva edip iyirinden şehire bulaydı mı diyen olyan. Hem bunuyum. Davanı ölen garıncanı mınzıradan düğenin sonundan bağışlı dimetine var ya. İçsin eden son. Uzuru ötünnün neymi ötünmedin. Karaşmadım diye utordu. Karaşmadım. Yağdayın varada. İdiyarı kağıda mırava görmedim. Çalışıp iberayında bulmadı mı? Namus bildin mi? Yoldaşlarına da kaytam, aytman deyip sargap gidipsin. Seninle iyidir yoldaşıma yok gölü. Etmiş edende utanman, cedasını çeken utanyamın. Senden utandım, senden. Gözüme görünmedin. Sözünü eşitmeden utandım. İnnimiz verip oturanın bir köpük. Benim beydip sağarım yakmam, huppotlu geçen günlerin öğüzün doğulunu. Onu yansa, Angarko toğda sağısık ağladı. Derrev yerk yatan denemin. Turaydın mı karaca gözüm, ağzıgıntın, den teleştirli. Sağanın yakınma teti, enanın söygülümesi, yenişi bir hiri söktü. Yüreğine neymedir bir zat şav sakıp giden yalı oldu. Neymeke? Bir kesten ton bedenine ne hildir bir yaralık ağırlaşıp, şep tay kursokta adazı yakımlı gürsüllü yönlü. Bu neymeke? Yürekleri söygü, mehir bildirmeyen giyriye diyenler raf mıka? Ne hilim murdu yenşin tabi önkülü değerli. Sağıcığını kucağına alıp gelen tenimde gözleri eğlenli. Yok, enesine değil, sağa çıktı. Yegide haf bulmadık ağıraslık veren kalıp tenimin yanına vardı. Gödönsü kolların takaşıklı girip, posolucuk, buyru taşlıcı. Ağırının dine arasında süyli teriyen sağıcı elin aldı. Gelin, yenişin bu oluşuna hayran kartadı. Yeti tereste de zat demedi. Sağıcık kolgu elin üyütlerini anıp, yağda adama korku garap kemiş etti. Ol gelişmede iki vaka yören olup, sağağın koltuğunu yunu ida hallanıttı. Bir huvaladı gıdı. Sağıcık kolgu göz ağzını tegelep birden ağla verdi. Yeniş alaştı ezetine verdi. Sağıcık emmi kedi kork etti. Korkma oğlum, korkma. Ecen korkunu biz. Sen var onsama, karaca gözüm. Bu sözlerin bir uzunun. Öz çetine degeyenliğini ağın yeniş. Sesini çıkarmanı yine ön koruna geçip oturdu. Senemem sağızı yatırmaya gitti. Mihman yine düyüpsüz ummana kalk kollu. Yankı yürekte oyunun duygu onu yine lerdana getirdi. Yenide bugünü dengi siyah dolun. O duygu vardı bituva da yetmedi. Özünün sağı mehrini mehteştiğini kutsuz şum akıl duydu. Sağı kuytudu. Yankı yarcı benim oğlum molfadı deyip 25 yaşına etmedik ardığın etti. Ulusamam oğlun, o bağı diye 6 yaşında. Senem gelişine gepledi. Yengiş neyme desene, değerlim doğru var. Sen ne maksat bölün gelinin biliyen? Seni görmeden gayrı maksadım yok. Yalan, bar. Senem birden kıda vurdu. Yönürge gelinlerden. Yengişin gözlerine gelinin saçlarım hüzzörüp, onu tasdiklayan yağlı. Gözden aydıp dur, netin peyalın henidem dürtsel. Sağ yonki yengiştin de. Emma men yonki senem del. Yaşı diyemem, yonki senem del. Sen menden erkek. Beni öz günüme koy. Benim düğümünden başka adam. Kıydım oğlumma.
Adamym ba. Ýağmur özümi tutup uğradım. Gowy da. Bir de gowy bolsa-da sana gowy derde derler. İçini bilip durun ahire. Yine men tora salasın gelýär. Öýdüň bilen arahatmaş saklamagy isteýänsiň. Şoň şünem gelince diýerler sana. Emma onu etmen. Öyle aýdymam, adamymy bir köp hal etmen. Onuň ýüzüni ýere salman. Biz uzulky ýalňyşyma näçe bilenmok. Sagazyklarymyň arasyna arkaýyny giyip çyksam, dagda terekler. Anam adamymy süýýän. Senin meni süýüşiň ýalylar, ýürekden süýýän. Ondan aýagymy gyýşyk basmasagymsyn. Nura gelimde de ağlamadım. Boluş ýaraýtdym. Bir ýerin süýüp soňam sevgiň puş bolundygyny, soň ýüzüň galaryndan ilki boýnalanyň ogy. Nuri, geçenim geçti bolsun. Ataýygyň aşagyny alsamasa bor diýdi. Indi sen meni unut. Gaýdyp garada salma. Indi bermen haýpyň geldin. Senem ağladı. Yuwaş. Emma tutuş göwresini sandradyp ağladı. Ýeňşe dururluk kalmadı. Ol senemi hiç tat bilen anlaryp biljek däldi. Naşaryň ýüregine özüne bolan ýegirenç bessedi. Gerd gemri baglap bilipdir. Innol gaýtmak ýar bilen boldy. Ýöne näme düşünür? Hökman aýdylmaly sözler aýdyp bilmedi. Senemden ızyň tory jokdy. Sorap bilmedi. Yeri. Özüniň ýaman niýetleri gapysyndan gelmändigini. Gelmejekdiginem gözi ýaşly naşara näde baýtsyn. Goýuşma hallanmasyn. Uzagynyň gülün biler. Geçmiş senemden meter ýeňşem ökünrýär ahry. Arman alajy ýok. Ol hakikatyny senem bilen derdin paýlaşmagy için döküşmäge gelipdi. Olam bolmady. Ýöne ýigit gelenini ahmaram etmedi. Senemin gözüne göz düşdü. Aman etenligini bildi. Gül ýaly durmasyna begenni. Senem ýigidi soğuk karşılasa da ol hoş bolup turdy. Senem ýeňji bosaga şeni uğratdy. Aýdylmadyk sözleri şeni uğratdy. Gaýdyp el bermez görnüşdi. İçi ketügli halda ýola saldy. Ýeň şöyle hoşroýdy. Ol agar halda senemiň bosagyndan ýertlese de, gaşyna ýere geri bilmän oturan bolsady, nämedendir gaýdanna ädimleri ýeňilädirdi. Ol özüniň şol ýonky senemini görünýüpdi. Emma täze senemi gördü. Hawa täze senemi gördü. 3-nji bab. Parahady kimdir biriniň ýedip gelenligini habar berenlerini ol käne öwmedi. Şäherli tanışlaryndan biri öýdüp traktoryny nowatdaşyna tapşyryp Keramara gaýtdy. Brigadanyň meýdan şölgüsiniň öňünde durany görünne bolsa, birden togtady. Gorun muşam bolup gitdi. Ýöz gözlerini ynanmajak boldy. Ýene de düşülgen ýanyna duran iňçeden uzun göwre Sengin teretdi. Görlü. Ulam özüne tarap gymyllaýynam diýenok. Gaýta gidemlik bilen dur. Paragat bu kıyın pursuttu nepetini dursadı. Onun şov gecinin yokluğudu. Ekem ne etmedi. Yine de sağınızı salımdan yüz olur. Göz göze düşür. O neyme diyor. Özüne neyme kaytarı verir. Mene 7 yılı arka atıp geldim deyse, köyünü der teyazdan kozgamaz mı? 7 yıl. 7 yıl özgü üçün demir gözünün anırsında olmak görüne hil kesiret. Sonunu sağınmak çok görlük. Yok, bırak sen, dostun yerde işte aklaşacağını bilen yok mu? Olağında sonunda kıvrınmalı ahırı. Ol ölüme gitmenli. Ennem hala ağalında sana karışıp dur. Ol bir gayrat namart tip yüzüne basar. Senin suyunu 7 yılım kayıp gitti diyor. Aydının barındanğı ne edip delilendirecek? Görüştürmeseler. Salamet beseler ne çık inandırarsın? Yok, bırak et. Ol erkeklik etti. Sen namartlı edenin boynun Allah. Başın eteğine sarıp var. O fikirler, henüz onun ayağını tutuklap, kolunu bağlap durdu.
Düşürgenin ýanyna duran adamam öýdi ýaly kesir çekýämki. Ýok, ol arkayın. Eýlesine birine garynjaklap durşy. Baragadyň ýegidini başdan geçirýäni meňdanu. Baragad Estwatdan soň aýňalyny döndü. Inni gerişi aly sagdan näle askynty ýadymda gurudy. Ýöne şo taýak ýetim aralyk juda hupbotly boldy. Dynnym şekilli kehejige büdüren uly göwre neden tuduryp gidipdi. Ah, onuň bar gursakda opýan harasat berarlarmy? Iki dost görüşdi. Baragad gelip garta gujaklady. Ýok. Bir hili gyzyryp bolduryp oňaýsy ýagdaýda Baragad ýeňiş gujaklady. Baradlap sesini ýünni çykyrman. Dostu diýnedi. Ýeňişiň başyna geýim gejimle geletdi. Özüniň şu geýiminem tegmil ýag ýoksingen penjegidir zalbarnam dostunyň gudan iýbary gördü. Ya ýeňişi haýp gelipmi? Ya onuň çeken derdi ýazy ýüregine gornapmy? Baragadyň bogozy hykda boldy. Dostuny dagdat diýmendiňe "Sagaman geldingmi ýeňiş?" diýdi. Emma sesi bilen bozukdy. "Şol goşun tuldy bilenim gitdik" diýip düşürgen ýanyna ketirip durun motosikleden otlady. Güňde şwarlyň arasynda ýeňişinki dogry eşdildi. "Nira? Işin bolmasyn men." Ýeňiş başyny ýaýkady. "Korkma. Men derarly ikinji gelip turmaly sözüm ýok. Men senden şoňda garaşman durmak." Bu söz Baragadyň içinden parrany geçdi. Ýeňiş onuň gepin gerdişine görä aýryp goýberenim bolsa, dostuny elbet täsir edenini bildi. Onuň ozul çekýän adabyndan bihabarlamagy göz görçeli boldy. Oýlanmasana ýeňişan. Ine muny Paragadam tüýsürükden idi. Sözüniň soňuna jan goşdy ol ýeňişe. Hut özüni de bela diýilen ýar bolup geçdirdi. Her hal ýene ýeňişiň öýdi umurlady. Bile geldi. Aýdaýdyn. Hani gelsene. Ýeňiş Paragadyň goýmazygyny bilip, onuň ýeňferinden ulyň aýaklaryny tallady. Paragadyň eller ruully gözleri ýolly boldy. Kellesini gyşardy birak ýeňiş bilen gepleşip barýady. Kendiň öýdüp, "Eger pikir etmesem näme? Ýogam göni aýtsa, tügeremi? Ýatlap geleýipsiň ýeňiş. Ýogsa näme tapdyň?" "Gazetden." "Gazetden?" "Arada suratsyň bilen gazete çykan eken. Barsam taparyn hep gazet ýygnap goýupdym. Ol ýöňürekdir ahyry. Aýwan soňam iki adam ara Aşgabatyň alkymynda kalgo. Gel görüp baýdaýyna diýdim. Oňaryp soň Paragad iki ýakaly kaşan jaýyl asfaltly köçeden geçip, ýene bir meňde jaýyl köçe düşdi. Traktoryň odur-budur döwük genjik şaýlary goýulan bir tipli jaýyň işigine haklandy. Ilki ýeňiş düşdi. Paragad motosikletini ýere diýrep ýol ugruna goýdy. "Mene kalgozy uraýandyň." Paragad egin deňlep girip barýaka gürrüň berdi. Kalgoz bir süýtledi. Kalama desseň eşili bilýär. Mülk berdi. Nesken owan pul berdi. Şu görüp duran jaýyň urdum. Belgilerinem bir ýemizdim. Ýöňlerinden gulpozugyny tasadyp, 4-5 ýaşlyja gyýjaga çykdy. Paragad egilip gyýdyň gujagyna aldy. Gyýjaga kakasynyň boýundan iki goluna maýlap nasıl heflendi. Kakka, ejem sana gutap pişidi. İçi etli, bay süýje. Gyýdym. Ejem mehman geljegini bilipdirdi. Mehman ilenne gyýjaga ýaldy, kakasynyň ýanyna adam aşyňerli. "Bilen o wahy, ýöne öýdi bir şey aýdy." Anan şaýdymlygyny bar aýtdy. Gyýjaga dünkullap gitdi. Paragadyň öýdi ilki aýakgabyny çykaryp, gyýdynyň girin gapsynyň gapdalyna otogaşdy. Ýeňşem öýe girdi. Zaýyň işaretdi. Kän goş ýokdy. Ullukan telewizor bilen servant goýupdyr. Ýöne ýastyk münderdi. Bu soga tarapda geýim asgyç durdy. Paragad ýele sallam berip duran ýelek ýastygyň birini ýeňşe, birini öýüne oklady. Soňam asgyçdan alebeder pejama alyp ýeňşe berdi. Gerekde şu ýömmeli. Ütü boljak many. Allyla nagaýarlar, ýenjilip otururdum. Ýeňiş biýalas almaly boldy. Tarryk balagyny aýryp, pejamany aýagyna sokon soň, dünýäsi giňen ýar boldy. Kapydan ýeli şaýnekli ýaş aýal girdi. Utanjyrak salam berdi.
Yeňiş näme diýjegini bilmän salama salam diýmek gulaň aýdy. Ýaşanýan rütmi? O baýarlaryň bolşy şu. Men özüm bilen zordan gürleşýäbi. Parahyň düşmegine yeňiş sala ýylgyrsa aýaly. Goýsana, utandyjy gulmasyna diýdi. Ada Aýjemal. Brigadanyň hasap depterçesinde Aýjemal parahat diýip ýazylýar. Bulan özleriniň öňlü soňly adam ýok. Adam mydama bir terkelgi. Goýsana parahat diýip Aýjemal adamsynyň ýakynragyny geçip mihman edi, çekinilip etdi. Mihman bilen saglyk amanlyk soraşmaga püýje bir ahyry. Ondan ol adamsynyň jogabyny da garaşman pesayt etbilen "Eşler saglykmy? Ulu kiçi gurgunmy?" diýdi. Yeňiş näme diýsin? Ýok, zatlary bar etsinmi? Ýok. Bir başam murda maşgara ahyry. Ýeki de bolsaň, bütün huzur bulup dursun. Paragatdan gerek. Tanıştıraýym ala. Her näme de bolsa, dymy oturmaly üçin yeňiş şükür diýen boldy. Yemşik. Aýjemala sen adyňam aýdamakmy? Diýip paragat bir haýokdan öýden gelen ýaly şöyle goşuldy. Aýtsaň aýtdyňla, yeňiş ýylgyrdy. Bir şeýle bolaydy. Ady yemşik del, yeňiş. Men ýöne öwrenen endigim moýunçaýda ýan. Özüm bilýän Aýjemal. Bimeň nähili dostum. Ha, gürrüň bermeýämedim. Näme tutsawlukdy diýip. 8 ýyl basyldy diýädimi? Şoň 7 ýyl oturup geldi. Aýjemal bir ýyl tisginni. Öz duýmazdan elin dodugyny ýetirdi. Şomy diýen terzde gözlerini petirdik mihmana dikarinlady. Yeňşik hasam galpylly basdy. Yerden gabygyny galyp bilmedi. Ýör, eşden bolsaň beýilip durma diýip paragat Aýjemal bilen tirkeşip saýdan çykdy. Derrewme ýerine öýlüp, "Yemşik, sen bir käse saýç, men häzir geldim" diýip kapyny ýapdy. Taşarda matatkide tatyrdy. Onuň tezi udaklaşdygyça yeňiş ýatlamary girdawyna garp boldy. Onuň sınady yeňişdi. Ýöre yemişiklakam ýörgünlüdi. Beýle atlanmagyňam öz sebebi bardy. Burnunyň paşşyk, eňeriniň ýa dodunyň ýemperip duran üçin yemişik diýilmän. Tersine ýüzüne burnunyň köleği salyp duran üçin şu adalypdy. Munum dakan kakalygydy. Soň şondan başga adynyň bardygyny özüm bilmeýärdi. Kakat uruşyň 4-nji ýylyna fronta gidipdi. Olam şondan soň dünýäge ýenipdi. Çagazyk günni sanap öksýärdi. Ilkinji bagyr hawsyny ata gujogyna alyp bilmänmi. Ýöne aýalynyň toýurlugyny ol bagtyardy. Ýene şahatlygyny burada da gündäňär ýaly. Ejedi ýaş halyna ýykma ýykylma güýran bilen dar etdi. Garaşdy. Adamsyna garaşdy. Ýylamandan hat habar gelip durdy. Uruşum paýagula berdi. Arman ýetimiň agdy aşy ýetenine burnu ganarlary boldy. Uruş gutorjokda berdiňi eteginde. Ýylamanyň güpat burun uwardy hat diýildi. O atyň näme hakdadygyny kidijik yeňişik bilmedi. Ejetiniň iýiligine sığman şondan soň aglap oturşuny köp görüpdi. Uruş ýatdy. Ýene dawadan sürüp günler başlandy. Ejeti jerinem inni öňküsi alyp perişan bolup ýörenokdy. Ulyryň şatlygyna goşulypdy. Ýöne jereniň ogluny bolan mehli görün iki hisse artypdy. Şeýdip ýylygyna ýyllar geçdi. Durmuş arabam şeýdip tegirlenip gidiberde boljakdym göli gördüňmi? Ýene bir zat kaptalandan paşgaýdy. Ah, şu zat bar bolsun. Erülli. Hasyn talak diýip ýanynyň bir aýryp gitdimi kaya duruň tap ýörün gürrüňkä. Näme de bolsa, başboş ýeriniň tögürüne göý köpelipdi. Oýundan şundan kaktyrmasa, dollaryň dili giýjap duran ýaly. Jerin diýirje ýylaman bolup duran oglunyň hatyrasyna gelin sawşyny bir gedek gaýtardy, iki gedek gaýtardy, üçüncü gedek ýok diýdi diýdi ölün. Öz hakyny pikir etmän durmady. Dördüncü gedek öz bary bilen oglunyň täliğini teride saldy. Agyrym diň geldi. Demek özüň barada pikir etmek boljak.
Entek iştel. Ömrüň ötüýünçe, 2 ýylyň ev ýanyp bişip ýörüp bolmady ahyry. Ýöreniň ýylyny ölüp bolýarmy? İkinji söýgü bar diýileni ýalanam bolsa, belki bagyt ikinji tapar synalyp gördüň ähli. Aşan gögün bölenini öýünden öňürti ýyl bilipdir. Şagyr dulhalyna boýa barmak barady, öýdem gögün ýurtmänni. Ýeri, zoppaş dul alynyňdan çykaýmala. Telpaganda ýokmy diýsin? Gel, üç şagaly. Onu da sayırdyň ogul gyrly, hümmüniň onuň bagtyndan çykyşyny. Bolsa da pakara jüljüni. Ýüzün durşuny tüýüp atan ýörenine bütün göwresi bilen oýmudyklap barýan hümmüniň heleyden bagty bar eken. Ýaş üstünden ölen öňküsinem alyp gaçypdyr diýerler. Ne bir ýigitlere arylman ýören jerin birden onuň bilen goş birlikde oturuverdi. Bardan hünne ýetiklerin aýdyşy ýaly daňal ýetim üstünden düşdi. Bir ýyla ýetip gitmänem jägirläp sagat boldy. Olum ýuwaş etikdi. Inni bir öýden 3 türlü ululy kişili 5 sağa girip çykýardy. Ha dogrusy bir öýden 7 baş 7 häsiýetli adam öýrýärdi. Ýeňş ilkirkiler ýogy dogunly atlaşak ýaram etdi. Emma täkide ogrunyk gatnaşy udag gitmedi. Agaran faýgar uranna kenide şu güneşeni duymadyk zadyny. Kakalygynyň algysyzlygyny duydy. Bir kozulda uğrun bolup akry etenlerler. Belki daşy solurun wagty bagyryndan öýündürün balasyny bagyryna batyp ejesiniň arym bady baran bolup oturunyň aňarsyna nämeleriň ýatanlygyny ýalyny getirenlerler. Innimi? Kakalygyň sessiz gyňyr garaýşam içinden ok bolup geçýär. Ese boýa galyp barýan ogrunyň ara tutulmagam. Kakalygynyň seheldad üstünde ırsalajak bolup görmegim onuň oglun nazaryndan atypanyk. Hümmüniň özü bilen bassaş, Zümmü diýen oglum bir gara gol aýdyr diýerler. Etdiýen etmeden, ýa berdiýenne bermeden kakady geldi der ýamanlar. Ödem süýtdüş dogunlary bilen seni meni edişdi, dawanyň gapdalyny ýeňşi goýmady. Ýa kakalynyň oňa diýişiniň ötýändigini bilýär. Bir gerek ýeňş çilik oýnap ýörkä, atanlykda ýeňşiň tommaýly taýagy aýygyna götüredi. Muňa da bir Zümmü sırlanır. Oýdurulsaň oýdurdy. Ağzından geleni ýeňşi pürkkä. Kakam bir geldin, sen jogady ýetişine bir bak. Oýmuny oýunlarda, men näbil geçdiň etdimmi? Men näme, çilik aljak bolup aýagyma gelmedim. Aýagyny taýagyň ýanyna etmediler, soňra tuturlar. Sen näme gelmäýmelimi? Men bilmändirin. Ýok, sen bilurdyň, kakama aýtjak. Bar haw, ola kakan eken, kakany da aýtdym. Hümmi? Ozaram bir dar gursak, muňa da bolmasyn boldy. Men taňa kimin kimdigini görkezerň. Ulu göwresini kiseldip salwaryndan kemberini togurdy. Jerin öňüni daldalap, raýyny gaýtarjak boldy. Çağdyrdy. Bugün urşullar ertir, ýene äbe jüýjedir. Ýan bir gapylhana. Madama mankalyň arkasyny saljak bolup durdyň. Munyň tümme burunyny ýemşertmeden, otyr ýeri bilen näl. Hümmi dergalyp bolup, buruşda ýygrylyp su oturan ýeňşiň daşyna geçdi. Saýgylady. Ganyny gasyryp, tüýkürüni sıçradyp, hem söýükdi, hem ýenişdi. Men gördüye tanatamy ýeterse kim bolupsyň? Oglun her runyny bir ýana agdyryldy. Urlun ýerini eribde tutdy. Hümmi bolsa eliniň üstüne gelmedi. Gorkudunmy? Özüniň hem gamsylanmagyndan haýgypmy? Ýa-da ýerini ýetirip soň özüni rahatlan jerin dady ferýat edip ara düşdi. Öldürdüm ýumurkal sagany, ganym. Hümmi hile bir işiden ýaly hasyllap gaýry şekilli. Bular ýalyny şeýtmeli. Asylini gaýtalamaz. Ýetim oglan saklasaň bolmany da agzyň burnuň gan bolar. Jerin ýeňşi pagyryna basyp beýňazy bilen hem oglunyň hem özüniň göz ýaşyny tüpürýärdi. Bütün göwresi bilen sanrap aglaýardy. Ýüregi agdynyň çykara gelin beýguna oglan bolsa, aglasa sesini çykarmaýardy. Hiç hasan ýeňşiň müňürüp aglap duruny gören ýokdur. Aglar, sessiz aglar.
Ehli zady içine salar. Gakaz ölen soň gejesiniň ağlanyny kän, gaty kän görüpdi. Ýöne öz ağlamady. Ağlamanyny şu ýere gelip, kakylyny duşy öwrendi. Ine bu gedegem sete dälle, dodugun diýişlep sessiz göz ýaşa dorsaldy. Gejeti ölün. Oğlunyň derine ağlaýardy. Bu oğlunyň içinden çykmady. Ýögüý dogunlary bilen gaýdyp oýnamady. Oýnady, ýeki ýol oýnady. Gelse de ýeki ýol geldi. Alır güne uçuran adam ýaly hemişe baş aşak boldy. Günlerde bir gün gülü. İçinde gelip gemri bağlanan hıyalın ejetinin ýeki ýol türka daşyna çykardy. Eje, bir yerden gideli. Sana da gün yok, maňa da. Bu da ma şeýdip bermeli bolarsymy? Jeren, ýeňşe oğlun hükümünde däli ula adama git düşünürýän ýaly diýip aýtdy. Adamyň özül bagty pis formasyn oğlum. Bir de şu günleri düşürün, adanadan uruş dälmi? Meni mehriban ýany ýollaşdyn, seni ýetidi atadan aýryn, dalym uruş dälmi? Ejeň inni mihrägitsin. Ýene bijigiňi ýetim goýsunmy? Ýene äre barsynmy? Maňlaýda akyl görüp bermeli boldy. Çan gudym. Senem gaýrat et, hädimen sendenem geçer. Ýene boldy. Ýeňiş ýene erkek oğlan etdi. Aýlar aýlanyny, ýyllar duranyny. Ýagdaý gülün öňkülünden üýtgemedi. Kakylynyň soňky şarpygy ony öýden bütün belirtdirdi. 15 ýaşly oğlan ejetinden kidizikçiginden ýögüý dogonlarynyň geçdi. Ýok, ol diňe kakylynyň gaçdy. Soňmy? Görülmedi gördü galdy diýen. İnternata ýerleşdi. 18 ýaşaýansa internatda okudum, ýaşadym. Wah, o wagtlar diýsene. Kilen özüň ýaly oglanyny gizrak gelini pişman ede ýeňiş, neneň niçik ýetginjek çykandym duýmady. Internatdan bir gün 18 ýaşlylary sülgüniň jüýjüni kesşe ýaly putradyp oýberdi. Ana ähli berabeterlikler şondan taň başlandy. Ekmanlarym şondan taň başlandy. Ýolum guruluşykda bir oňat işlämýärdi. Gejek mektepde okumak ýalynyady. Bar biderek boldy. Allygy düşdi. Eppesellerin toporuna goşulyp kankamadyk ýeri, burnun sokmadyk ýeşik almady. Şeýefiň ýörelgesi bilen ýüredi. Şäherlere boş gidip ýükli geldi. Pulu ýeliniň tersi bilen togdy. Bar güni bazar etdi. Ýok güni ýene jüýsüniň gabyrmagynyň alagyny aktardy. Ýüpek sapak getirip oljagy oňunna şu gün ýaşap ertiri näme bolsa şogursunurdy. Harwar pulu karta goýdy. Utturdy, ýene oýnady. Barahat bilen tanyşlygy da şo ýerden başlandy. Köpülenç ikisi bile hareket etmeli boldy. O sapar ölü. Barahatyň bijeti galdy. Ömrüni humara goýan ýetginjek lüt utulup han mandan çykdy. Utturun pulny gazgyny bilen şeýbe getirip bermeli. Nädip? Nirede? Ene şu satak. Alsa kim ýeti töwrüň näkleri gazyl gran gülüşdürip, işlerini garara getirýän ýigidin güýünni, ruh petdi almanyny. Onuň indi ne anekdota aýtmak ýadyna düşýärdi, ne de kimdir bir ýeriniň agzyna öýkünip gürlüň etmek. Ädi men bolsa, ýere ýer görüp pul getir diýip şeýfiň adgyrlyja görünüp durdy. Gahar garabyny çilimden çykarjak bolýan ýalymy, ýa azy tüsdi, bir ýerden uş tapmazmy ka diýen görünüşdemi? Sigaretin bir yerini söndürüp, bir yerini çekýärdi. Gam çekme, keyip çeker parahat. Ýeňiş adaty indi boýunça gepledi. Ol hemişe parahatyň adyny gysgyldyp aýdagandy. Bu gedegem şo ideýeden ýerip, elini dostunyň gerdenine aýdady. Senemiň ýanyna gideli, sonra öýle tanışardyň. Men tok diýsem, ýene näse urunma diýen. Kiýdämde ituluýar sen gıýdyadyňa düşýär. Ýeň sözünü betertip goýulan pulu şo dursyna çykardy. Bir ikimize biz, soňam görüp bereriz. Näçe? 60 tawadır. Men şeýbe bergim ummasy. Goş onu geçmedem. Onuň janynadan pul. Bir sakrakda bolup edäsen bolmadymy?
Ay kelle göçtü de. Hawada göçüp öýüň öňürek lomay utturmadyňmy diýsene. Ya menem sen ýaly gidip gelmeli bolmukam. Bilmedim de. Ulan nesem ýalanyşy. Sen tanan oklar ananmadylar. Men şeýiň özü bile gitdim ahyry. Onu nädeli? Töwekkül etmeli bol. Baragat agyr oýur bolny. Bir obuduşum satyjy diýýämidin? Diýen bolsam diýendim. Baragat. Belki şoň nepideler. Onsa pul nesi berip bilmez. Soň onu gaýy etmän. Bolmasa agal salmaly bolardy. Daşarda eşitilen motosikletin tarrylysy ýeňşin pikiriniň arasyna düşdi. Ondan çada "Kän garaşdyraýdym ýemşik?" diýip Baragat işitin boyuny ötdi. "Ahy ýok." Ýerde sypaýşylyk ýeňräňe düýünlüğün ýumrukdan agyr diýdi. Baragat urnaşyp kum kozuny arkaýa götürdi. Soňam şäýini gilleşdirip, "Baý bu urup bu." Ýerini ýeňil bopdy. "Ajemal, galgynja saý getire görü." "Näme? Zülk etme ýalyň barmy?" "Onu nahar getir, nahar." Ýeňiş dostunyň boluşyna ýylgardy. "Ýöňki boluşyňdan ýugnapsyň diýmesiň üýtýän adyň ýok. Atykýan üýtýändirin ýemşik. Bilmedik filan bolma. Ýöňki beýgüşlik ýokdur. Ýöňki firma sallahlygam ýokdur. Inni öýlüg darly şagaly şuwly fakadyňmadyr. Ona aýdamok, gözüň hakdy. Ýa-kedin hakdy. Keýpin kök şehtiň açyp. Şehtim şu nasylman gaçan asyldyň. Ajemal gogurlan bagry alyp geldi. Gyzagada oňoýsy tutup gök getirdi. Taşak dürürdümen nardyň matdan oldy. Ağzım ýeňli aşa ýakyn bir ýerden Paragadyň goňşdum häzir boldy. Ol ýeňiş bilen görüşip taşak başyna geçdi. "Ajemal, işdekliň uruna düşke göri." Paragat şaý durup durun aýalyna aýtdy. "Ýetişmesen goňşa kömekleşdi ýa." "Ajemal gelin, bilen käbir azar bermegin. Paragadyň mehmany bilen mehmanymy. Paragadyň dosty bilen dostumy. Ýeňşe bilen gelbär etmeli. Gaýrak goňşyn şagyra bolmasy. Ki arkaýy ýetişberen ýetişdirmesi men bilen. Mulen başga gep. Hananyny alalyň." Baragat ilerräk süýüp tabaga ýeline ýetirdi. "Dagapyl et." Elmi şu wagtdayn. Daşardan kimdir bilen gelişdirdi. "Aslan, gele görde gelse göre. Garaşdyrdyň aý. Heleye gep düşünleriňden özüň edeniň müň paýaňsa. Towukly palaw taýynyna. Baragat da bilen geljek diýsem, towuk tutup berdi. Tutup bersem, soýgun berdi. Ana atça gitmeli boldy. Töwrüni ýaltaklap, aýaly oğluny sok ýokdamy? "Ýok, özümiz arkaýyn gürleber." "Etmänem gör, oňa da işiň düşüp durhaw." Muňa görüşmäge ýerinde tutup duran ýeňşem ýylgardy. Gelin epey göwresi bilen esli aralygy eýlep, ýöwün aýaklaryny aşagyna ýygnady. Soňam salparan alkymyny ýeňşe tarapy öwürdi. "Mehman, sawurgunmy? Şeýlip gelip durmala. Biler kalhol adamlary. İş güýç bilen sapyny bilemdi. Baragadyň öýünden hem deltegi galdyna ahyry. Ýogsam şakda mehman medwanam gelip durunak. Baragat stakandy arap goýuşdurdy. Gelin onu şun dostumyz ýemşigiň saglygyny çeliň. Gengrek az tutulanyň. Bekir hayran galmak bilen aşaklykdan ýeňşe etdiler. Baragat sözüniň üstüne ýetirdi. Ýeňşiň saglygyny. Hemmemiziň saglygymyza diýip ýeňş ýerden gabagyny aldyrdy. Bir wada şappylardan başga ses çykmady. Baragadyň arryk goňşly onçokly gowy tenmedik bagardan gan ýoky garan dodugyny ýaraşdyrdy. "Bawen kaklapsyňda" diýdi. "Ya keregiň eline pusak görüp, soý diýseň ola goýun eken heleňim kaklajak." "Öýle gelmedimi?" Beýleki adam erininden syrgyn ýagy aýdyr sürdi. "Araň gesini alham bolanok" diýdi. "Mehman bilen salamlaşmagy özüm wagt taparyn" diýdi. "Agzdan araňy ýysa gitmez, gelse, gelmese." Arryk adam gözlerini geldiratdy. "Hany goýsana" diýip beýleki goňşy ýumşak bagyr çekeledi. "Öňüne başlady, meni özüň saky bol." Baragat stakanlarym aragam oňuňy düşürdi. Ýegi içki degişme, gülüşme gowy çekdi. Görün etdirse Baragadyň keýpi göterilip göňsürdi. Soň nowat ýygyna nowat aldylar. Ýene gerek Baragada etdi.
ol barha joşup gürläp başladı. Yeňiş dostunun da göwüni hoşdugyny gördü. Beýlekler edil paragat ýaly. Hani munun 7 ýyl ýonky paragat bilen şuňky paragat deňeşdirip bir gör. Deňeşdirmek asla mümkin näl. Geldi geçerlik, bekerlik nire. Gollolu maşgalada ata bolup, durmuşda öýül ornuny tapman nire. Yeňiş bidatlary pikir ede ýanyndakyları asryn fiýinçi nazaryn geçirýärdi. Hemme temşeýli. Olaň durmuş ýol paragadan kan ýeňleş bolmasady, ýadyr ki durkuy durmuşyny aýryr ýalylar. Beýle adamlar bilen sözüň malşar. Näşe götürsem başyň aýlanmaz diýip ýeňiş gelegen pikirleriň ýygyna ýurýardy. Yeňişi gelegene mihman çağırdılar. Ol näşe etmejige bolsa goýmadylar. Gitti, oturdu. Ýöne bu oturanlary öýüni münasip hasap etmedi. Aslında o kim? Törde oturmaga hak berin barmy? Tutsawlukdan boşap berenine näme gün geçdi? Ýok, bular sen kim bolsaňam? Bilen mihmanymy. Onu bilinkä hädi. Bir hezet hormatlary paragat şüýne diýet ahyry. Paragat bizim dostumuz, senem oň dostu diýerdiler. Her näme de bolsa, ol şu ikiniň sinni petelli, gaty petelli. Aýagy üstü görüp gaýdaýyn ýenem bolman, ikini ele almaly boldy. Beýlekler hasap etmäňdi. Hut öz dostu paragadyň ýanyna da kişelli. Goş bilen telpen günleri ýadyna düşüp kişelli. Belki o kärndaklary akıl satan näler. Ýöne o şeýdip utandy. Gaýtmadyk bolsa, muny nereden bilsin? Belki dostuny beýle ýakynyny tanaban bilmezdi. Öýüni kim tutup? Agyr ýükün aşagynda galdydy. Onuň dostuny goňjunyň şeni çaky ýokdy. Yeňiş teýakyr paragat bilen iki şak galanna. Gaýdarmanyny ýene bir ýet duýdurdy. Gaýdardyňda neje wagtdan bir doşdy. Doýan ýerinde doklugyny siňdirmedikdirler. O biri degişliler. Çak golly paragat. Ýene ulun ýalymışyk. Yer bolýaly. Onsuzam aşagyny çykaryat etmediň. Men küje beýle siýle hormat küje. Beýderek görüň etme. Ben tegemaz. Yeňiş ýerinden turdy. Biraz sabr et. Paragat goňşa toga çykyp gitdi. Kagda dolanyny bir zady goltuklagan gaýdyp geldi. Dikemeden boý hiratymyzda kän tapawut ýokmu kalýan? Ýöne kän ýönküňden uzapsyň golanyp soň, men öl dayanandyryn. Ol kagda çyp täzeje penjegi ýeňşi ötdi. Dinäme? Ýok, beýlip meni ikinji ýere utandyrjak bolma. Bahat, muny şeýtmäli. Geýerli bolmady şonu geýjek. Hey, sen bejerdiň. Baraga soň oňa kän gulak asybam durmady. Ýeňşiň köýüni ýegneşigini täze penjegin kalyny dolady. Muny şeýdäýärsiň. Yeňiş biýalas radylaşmaly boldy. Täze zalbarym, penjegin bisilip tikirini ýaly çaplaşdy durdy. Ene muny bolýa. Paragat yeňşiň zalbaryny ýaşdyryn bolup, kiýlegine ýerini hokdy. Yeňşim şu hereket gaýtarady. Ene muny bolanok. Sowulgan mar. Görkezmesen ynjak-däl. Yeňiş köýüni penjeginden ady bolup pul çykardy. Şondan soň paragat yeňşi şäheri deňiş ulalyp piýgana dolandy. Paragat owa dolanyň soň yeňşi ýene gammasy. Dostunyň ýüzünden gaňyrly galdy. Şu ikiniň şinne ol hem yeterli, hem peterli. Göwünlüğün ýürep barşyny ýap-ýaňy aýrylyşan täze dostlaryny gözüňe getirdi. Ýene pikiri lükgülügi bilen paragada ýyrtdy. O barada başyny agyrtmajak bolup ýödüne zor saldy. Barbir bolmady. 7 ýylyň labyry gerdeninden daş bolup ýyny. Meydan sürgüzündäki burdaty ýatlady. Paragadyň aňyrdan gelişine badyň gowşadysy, ikirjimlenişi şu mahal hakykatyna geldi. Demek paragady ýeňşim görüpdir. Düşülgäniň ýanyna adam ýödüniň güründen döýdüp paragat ýalňyşyp durdy. Ýödüniň uzakdan fiýinlenip durlanyň ol behabar eken. Soň ýaýdanmasy, näçe ölmän ile uruşy dostunyň nazaryna ýerenden ente habarsızdyr. Üýtgen teti soğuk keşwi, galawaplygy. Ýeňşi şu wagt öňküden meter oýrundyr. Ýene oňoýsuz duşşugy urukturup goýberin ýeňşiň özdelmi? Eger şonu 7 ýyl hukuk botunudyp,
dostunu bagırına basmadık olsa ne hili olurdu? Beyzim, yine onun dözümsüzlük ettiği mi? Yine de teveğilığının tersine gidip bilmeyen, giyin göğrümlüğün suud ettiği mi? Belki, bir ödünün kovşaklığıdır. Yuku yüreklülüğüdür. Ol şu yerde yüze gelip bilmezliğini boyun aldı. Ezilliğinden, yumşak dözümsüzlüğünün örtönünü. Eylem görmeyen görün dostuna ne mi deysin? Aklaşmak için geldi mi? Aslında özün dostunun huzuruna getirin dat ne mi? 7 yıl kadat mı? Reygan günler aylar mı? Katıken ütkendim diyemişik. Bilmedik sıran olma. Önkü bir göçlük yoktur. Önkü sıyırma sallaklığım yoktur. İnni öyle uzarı çağalı suvarı parakadın mıdır? Bir on yenişe pitsin verdiği mi ki? Ya yönü gepin girdişine göre ayttığı mı ki? Yeni parakadın hovsalalı karayışı yenişe oda sallı. Son uğrun düdüp şahal yonku güyaşılığını başlaması kim özünün dostunun yükünü yengledipti. Yönü ayarının tanıştırın mahalle özünün 5 metre oda köyde düşüşünü diyene. Eline ayağını yitirip o yönünü götürünü bilmedi. Geçtiptir. Adamsının ili varlığım, benliğim aydın vurur semeli. Yoksa mehmanın önünü beydip özünü yitirmedi. İlki öyseri vurgunsuluk mu? Çağı suan sağlık mıdır diyemesi. Onun gelin mehman tanımadığını anladı ya. Son olsa, yeniş yövhüllep demalli. Ham hıyarlarından, içi oğatlı sütünlü cebir cepalarından neyse udoklaşak olsa da bulmadı. Gayta onu basmarladı. Yine bir yalas barağadın söydürünü gaytaladı. Artık yani ütüyanların yeniş. Bilmedik sıran olma. Önkü bir göçlük yoktur. Önkü sıyırma sallaklığım yoktur. İnni öyle udarlı sağa suğulu barakadın mıdır? Sağa, perden, öy maşkada. Barakat denil dereceli öyle işikladım. Oğlu gıydı ayali, Allah neme durmuşu var. Gün güderan umut. Sen yeniş. Sen yeke yeniş. Sen kimin var? 7 yılın girdabını çekmedik kurzon. Parakadın kıyalı senin bir yem acap durmuşun olurdu. Ilgap yörünce kıydın. Emediklep yörün oğlun olurdu. Olar işten yerinde kaka deyip önünden çıkardılar. Gidende en acı ellerini galgatıp galardılar. 7 yıl soğuk demire bağırın oykuman, yani yollaşın ısı meherini su oynurdun. Dostların yağışını yetbölün kapıdan girip yağışını yetbölün çıkardılar. Han o da attılar yemiş. Han o da eşir ettiler. Sen bir yerini şehri dereceye yatırıp öz ömrün köydürdün. Öz ömrün. Dostunu bağıt dedip özün bedbaht oldun. Yeniş ağır fıslonlu. Yönü öz ödüyle allım merdimli tügöşmödünür. Elçede kayıtkın tapıp bilmedi. Vızdan hetireti onu ikelle boğdu. Barakadın azık kuzuğunun ben ayıl olup mumliplüge dönünü inin akıl yitirdi. Yönür dostunu yigenmedi. Ayarının açıklığına, mihmanfiyörlüğüne haladı. Dostlarını da sin oturdu. Geplemsek bir zagadını mi gördü? Ona neyme ol yanıp bir şey? Ben neyliği mi? 7 yıllat dünyanın güzelliklerinin katımut kalmağı mı? Köpelmeli yaşta köpelmen, sopbaş olup görmesi mi? Hesret, yigidi gası uğurlu. Üstü başına edil şu makal gözlüşün yali, peti yazmadık pencek, zalvarını elleştirdi. Kağıdı dolun uy, köyüne yegin başına gaytıdan tersallı. Inni yüzünü hatam tüytmülep başladı. Amanat geyim. Birdenin bir geyim geçim çeken cevir cepatının ügüdüne verilen yağlıp duyurlu. Amanat geyimdi, üyödünüm amanat saydı. Zalvardır pencek, kendine dürtülüp, neden kasap koğurup başladı. İt yaslanan adamın beyinzalığı başından geldi. Yalruk, sağlamtık, ilikleri senin on kızıt verdi. Taşla. Özün köyünü geri. Bütün taş tügürük. Oyun. Bir anla kaymılaşayan adamların özünü hücüme geldi. Köyünü de olsa, özün köyünü geri. Gassanlı.
Geyen teyade yegin eşiginin neyeti salt yegininden sıparsa, şonça tiz, harasatlı kalbi, hesretli dünyada aram tapçaga dönünü. 4. bab. Bana içeri işler upravniyetinin naşarlığı gerekti deyip, yeniş nobatçı militsionerden soğladı. Nobatçı eynanın yukarıdaki açıklıktan üstüne abonip duran yaşıyı etti. Näme iş bilen? Keypine değerli belli. Nobatçı trubkanı götürüp kaydıdır bir nomerlayladı. Yollaş balkonik, sizi sonra yarı koy vermek mümkün mü? Anırdak ses yenşe eşitilmedi. Yöne Nobatçı'nın bolya deyip kaytalap, son kağıt kalama yapışmağı gelsin din alamet anladı yadı. Dokumentin var mı? Pasportum var. Getir. Yeniş pasportun Nobatçı avduttu. Militsioner ona seyredip 4 gram ak kağıda adın familiyasını yazdı. Sonra balkovnik Ügüz Akif deyip kavat alnındaki asma sağıda karadı. Vaqt verildi. İkinci kata çıkardım. Sağ tarafı kapıdır. Yeniş lapyeni çekince açtı. Mümkün mü? Giyirin. Nemedir bir atları dümtünün balkovnik ünsünü soğup boş oturgucu elini tuttu. Ha, siz deyseniz oturun. Gözünüz aydın dedi. Yeniş ornaştı. Balkovnik til arkalı neyredir bir yerli gepleşti. Bunun sadece golsunu bırak ileri düştü. Geldim deysene. Erkinliğin kadri bir başkadır. Ügüz Akif mülayim ergirdi. O edipsiniz. Erkinlik sizi bizim kapımızdan getirdi. Azuna utolat bulmaz. Bilýän siz yine şu maksat bile gelindiniz şeyle. Yakinin kömek verilse, birigi düşünülse, ona itirazat yok. Balkovnik stolunu özüne oňoý berkidilen garazyna koydy bassy. Oňa mehetdir taşy halkalayın ýokary galdyrılan çekki dülplerini toglap aşaklyny oýberen zırk sarı girdi. Kadrlar bölümünün inspektoru gelsinne. Sekreter çıkıp giden nefsine. Gartaşan mayor peyda boldy. Ol oturguzy ýuwaşça ýygyrladyp çöktü. Öwreti gözü gaty bir dolmaş görünmedi. Bir näme agramar udydyran mayorun gelişine nadary, polkovnik de dälle ne tanışdygylandy. Ýaýrym gelýän Awdiýew, kadrlar bölüminiň inspektoru diýip, polkovnik tanışdyrandan soň mayor öýdündi. Birinin bizi işläme hyýaly bar, nähil görýän. Adyny bir eşitsek, size eşitdiňiz. Men tanış, terjime halinden tanışdym. Özüne alyp barşyna da ýetip boldum. Yeniş İramanow diýip onyansa ýigdiň öldürlendi. Mayor gözüni tüýürek, aýdy berýär şeýit diýdi. Aýdan ýaly. Soruňyza jogap berämesem? Organyň işgärleriniň halaýany sowal jogapdy. Baş üstüne, olar nerede işlediňiz? Hiç ýerde. Mayor gen almasyny bildirmejek bolsa da bolmady. Hiç ýerde? Hiç ýerde diýen ýalyla. Ähmet diýdiş koloniýasyna bolanymy işlerini hesap etmesen, suud edildiňmi? Mayor şeňerli. 7 ýyl oturdum. Polkovnik ara goşuldy. Aklanyp gelişi. Çıkanma 3-4 gün boldy. Türme düşüp gelip, ýene organa işe girmekçimi. Ýaýlym gelýän üçin gödür iteldi. Ýerinden turdy. Oturguçy stoly ýakyn tekledi. Çilim otlady. Tüssäni açyk penjere bakan üfläp goýberdi. Onun kemegine bast berişi ýeňişin gödüňüne tutsaw ülpüdüni getirdi. Ol doduny şöwürip çortatdy. Ýerinden magurryňy dogran bolsa aýtma. Ben nelikden boşana hiç kim inanmaz. Sen emilini töşüklersin. Onun keşfini Ýaýlym Awdiýewiň sezine zor salmasy salygyma wurdy. Milisiýa näme kerwansary diýýärmi? Ýöňgeteni mundirleder ýaly. Bir kanun adamyjym. Orgun nilinde diýýärdiň bilýäňjim. Bir işgärleri milisiýa gullugyna saýlap seçip alýar, pitikläp alýar. O dillenni tan ýeterli kadar etmän pitigine mürkezdi. Mayorun ýüzi sapata birden sumat boldy. Yine düýüş süpürli asyk açyk diýişleriň arasyndan tüýkürüni jytdyladyň tusta ülpedi. Ýeňişiň alyna dikildi.
Aýtmadym men tutulukdan muşap barana hemme ýerde ikijinden ýalar. Sen bolsaň goşak gürleýäsiň. Ýyrnanmaz gürrüňi dogrum bolsa aýtma. Seni fiýlandyrlar. Ola şeýle ölün ýaýlym geleniş. Ýermanov bilen biraz düşünşeli. Joga Akif mayor dikanlady. Men munuň bilen uzal gürleşiligi düşünüşipdik. Ýaýlym Abdiýewiň alynan bady ada kenne gıngırgışın güýdüniň gaýşyna salyp etdi. Ýöne şonda da öz sözüni gögürdiýän gedem misaly kän bir gaýra gaýşmady. Seni bu uğru içeriyen dat näme? Bu sowalyň berilmeli. Ýeňiş aljaratmady. Odal bir meselen tersdiň öňünden ölsürip ýokmadyk bolsa, belki jogapsy goýsa da goýardy. Emma polkovnikiň öýdary gürrüňi, ülpediniň ynamsy ähäňi, öýdüriň mahal iş gepledip maksadan bükkelemegi, maýoryň sowalynyň öňünden gaçmagy tasir edipdi. Şonuň üçin jogabyny nagt etdi. Öz ýalňyşymy özgörüň gaýtalamadlygy. Mayor yerine geçip oturguzu idraga çekti. Ayağını sarı. Şeyde pöyün asıgrağa ettim ola. Akırın ne geliyor deysen acıcım. Nozanlıkların yönünü almak akılma inna ilanıyor. Hey öyle. Yaylım Avdiyev bu müsklap koydu. Yeniş onun ınamsa karayışından özü sömani aldı. Hiç kesen baştan dürdüğüne bulup doğunu. Akılın dura vara durlanmak teviye gidat. Özümü tutan, basan adamları düğün yek görün olsan. Bugün sorarlan bir katarda kulluk etmeyi islegim ma. Nuna gayetmişim değil ya ceciyim. Mayor bir polkovnuğa bir yigide nazarına ayrıldı. Beydip kanun horozuk olmağını bir bağlat bulur mu ka? Aslında sana mundir inanıp bulur mu ka? Kanunun adından hareket etmek, geplemek, özün kararınından son diyeceğim. Kıyın düşmedi mi? Özüme kıyın düşür diyecek. Kim sana inansın, kim sana sarpa koysun. Onsuzam adamları hazır inandırmak kıyın. Hemen yok yerine işlem olmaz yollaşmıyor. Men aytsak kulyanda adamımsı cicim. Milisiýa nerdiýenin halkyň goýawçysy, özüň tertipli bolman tertibi gorak bolmaz. Şoma hal gapasalyp kimdir biri boynu tutdy. Ol girmedem diýen görnüşdi häzirni. Gel baba. Ýöwür akiş ýaşulyn tanıtdy. Uşakdyk inspektor Mewlamov. Ýaşuly gürrüňe goşulman oturdy. Dogrusy gürrüň entek näme hakynda barýanyna bir habardy. Ýöne ol maýoryň sözlerini şiitlep oturşuny nazaryny ýeňişdegilepdi. Ya men berdim gaýdýan. Ya adamlar gat aňyrdan aýranýarlar. Baba Mewlamov, sen bile garanyny köpü gören adam. Aýt. Jinayet edeni, jinayet agtarsa iş alyp bolarmy? Baba ganyň inni bolsa gerek. Formasynyň ýakasyny düýdüşdirdi. Melemtil köýnegi bilen reňkdeş galastygyny düzgün bolsa barlaşdyrdy. Gaýş bagly papkasyny goýan ýerinden azyjyk sagat ýürdi. Ýene ýön korun eltdi. Bolur. Ýaýlym oglum bolur. Bir duruşuna durýan da atpamyňmy. Ýaýlym geleniş baba gad düýdüşberdi. Oglum däl ýollaşmaýar diýsen starş leytenant baba Mewlamov. Oglum gözüm diýim ha Galip ýögrüne aýpdyrin. Ýaýlym oglum. Garrasaň diliň süýjeýändir baba. Polkovnik degişdi. Garranyň süýjemeli bolsa ýaýlym oglumyň bezden kän kişiligi ýokdur. Onkam süýjemeli onu. Polkovnik bu ýerde gönüden göni Avdiýew kapdyrdy. Süýjeýändir. Oyun gurrun goýarly. Mayor sigaretden birini aldy. Ýogsa da sud prosesinden eşdeldi. Gajdan Ýylmanov. Ýeňiş ikirjinglendi. Bir baba, bir polkovniga sorguly bakdy. Ýaşuly aýdyr oglum diýip sesli garaşdy aňlasy, Ýöwür Akif agras başatdy. Ýeňiş düýün baragatlarda üdülen ýatlamlar kirşini şu wagt sapdy. Şeýle operasiýa daýmysak, onça bergen aşagyny çykyp bolmaz pahat. Şeýefiň merejesi geňdel, ýa getirmeli ýa da on kösürt gerek. Kıyın ýagdaýda garan paragat başga skylga tapmady. Olar terkeşip dükany baranlaryna
sürgün ortanını. Gelim gülüm çekilişipdi. Satıcı parağa durundan bo bodoş şeydip gelip dururlar deyip kadıraştı. Müdürüm yaraman gitti. Eğer hareket etmez köle. Sana katıza diyeceğim. İşim tap koydum. Satıcı öyle işine gümrüktü. Ulpalı. Arasına kağıt böleğini koyup yapmaya tayinlandı. Yeniş orada dükkanın içine parahattan bir haber olup göz gezdiriyedi. Satıcı ıskırada taraf gelip gittim bölün yeniş usulü etlep anırık geçti. Adım gügrü sığaymalı polka girip matasını çekti. Odurlan belgili parahat satıcını ısırdı. Hedir deyip satıcı dükkanın o yerine bir yerine yengil göz ayladı da yönünü gulplallıydı. O yine bir sarım ayak çekip signalı varladı. Signal darınladı. Olara giden sonra yeniş bükülüp ehli yattı. Ayaklar kursup gitti. Sonra da kalmağa milt etmedi. Dışarıdan bir yer seyredip durun olaymasın. Sonra ara yerini kaldı. Gıssa ödü bilen moruk derrev pulları sepleştirdi. Düğürlep sübütene kaldı. Sonra sağılıp koyulan tutuş pulu yan kitesine attı. Müdürün yaramanı denisini olurlu. Pul kastada tavşalmanır. Seyfede talınmanır deyip ol işini öpletti. Dışarıda bir kara görünen yalı ollu gülün desine asla batıp yine yonk yerine dilerini. Şu yerde kellerine bir fikir geldi. Komşu magazinam edil şun yalı olurlu. Bir operasiya yakın aralıkta iki ayra aytılındı. Magazinsilen böğürne dinledir. Yeniş cehennem diyen manida elini yatışına tilkip koyuyordu. Birdenim kapı tarafta şakırdı peyda oldu. Yigide kalpında arılaştı. Valtının ön gelin satıcı magazin açtı. Yöne yanına paragat yoktu. Açık kapıdan eyyem iki yeke giyiriş uğrattılar. Yerine ne edip bilirmen köpe koşulmalı. Alıcının arasına tümülmeli. Ümürdü gittiği köpöllü. Satıcı sıkıladığını da gireyini. Yaman yerim satıcı gıstaniyan alıcını uğratmak için kaytargazın vermeye pul koyun şekerini çekti. Boş. Tankırap yatır. O ne ederini bilmedi. Kaytargıdan rahattan geçip iki vakada uğurladı. Pul uğurlanıp dur. Pul leyip işine sığdırılmayan bağırdı. Kimler verim bile siyatil etmeye gıstanını. Satıcının ödü dükkanın içini ördü. Yenişin bukurun yerine gelenine. Galın kapsan pulu ördü. Neden tutuyun gallarsa yine bir suuttur otuyor. Alaşta yigit devga galagada işki vakan toğustu. Kimdir bir kapıyı takladı. Onu yerli yerden tarta tuttular. Eyyem yetişen militsionerler gelmasatan edip onu demir gözüne kul maşina alırlar. Milisiyanın maşinına suuttur oturun yeniş ekidirip var yaka. Yol gıradan soğuraktı. Belleşen yerde ağaçlara doğulanıp değdineklep durun parakı gördü. Şeydir tora düştüm değil herececiğim. Mayor yar çekilen silemini kullu anlamını zırttı. Babağı şartasını tipadı. Balkovnik elini ingegine koyuptumdu. Özüne tövökkül ekenin oğul. Yöne operasyon başmanırda. Görsen bunun nerlerin gençesinine gözü var yarılır. Sen ston kuşunu ütüp koyanırlar ütüp. Anın son iyidin aytmadın la cicim. İyi düşünüklü. Bana iş getirli. Barakıdım kaydıp iyidine karatalmanır. Şu gidişine kalkoda yödüne tıptır. İnne bir onu dişlep yor, yaşap yor. Sen etmişin gongülün bağırın sıklahırı cicim. Elinin bağırdığını aytmadın mı? Aytmadım. Hiç kimi günahkarlamadım. Ne onu, ne de beylikleri. Şiir edipsin, şiir. Oğlum den derecede günahkar cicim. On cira çekmeliğine kanun yol verin o. Ehli günahını öz boyundan öptür, yayılım oğlum. Babı Mevlamız, bizim işimde yolun beret. Oğru bilen ona şehrin tapağıdı yok. İkidem yağlıklı mı yağlıklı. Onun üstün asmal ekeni. Belki ol basılının 5 etse artık adar yenilir. Adar iyisin, iyimesin, suud edilmeyi değişli mi? Değişli. Utardı. Balkovnik, yata özüne ceza vermek. Günahkarın kürsüsüne kelle ilaçlarından beter tesir ediydi. Mayor başını yaykadı. Yok. Horlu görün bilen eşitten dengderler.
Mene bükgüllep gezenimden gödürüň aňasyna bulanym gowy boljak. Gowy aýmersiň dejim. Azatlyk bilen onun mahrumlugy park goýmadyk baryp ýatan nadandyr. Saňa muny düşündirmeň geregi ýok, belki az ýataryň üçin azasy süňüň ornan däller. Ýene bir köşil soğuk semende bagryň beren bolsaň beýdimezdiň. Ýaýlym awdyýyň bir teýeneki. Ýeňşiň keňligini ýörtdi. Gaşy bürüljek ýaletdi. Ýöneňe direk stas leytenantyň dodoklary mümkinledi. Ýaýlym oglumyň kom uğurnan bar ya. Ýöne galy bermeňe niýetany adam ýok şuýraýmyň. Wagty gördün görmesin atylyksyna aýdýan. Bizim şöyle geçemezden şeylerimiz yok, şoňa ýetip. Biri de gönünden gelip içini nöktü. Sen görün, yakasın görmänni ursun. Wagtyny beýlekiginiň yakasy elden sypypdyra bagy möwlämiz. Şoňa janym ýanýar. Ýögüde akybys belki ýadyrim geçdäler. Ýeňstimdi. Pikire batdy. Dimmi? Pikire batma jijim. Bir asuduluň gorugçylary, bir geçimlilik, ýukaýlyk güllük etsek. İl ağınıp kulur. İlli mesene yayılım oğlum. Käbir adamlar diýsene. Bar käbirlere kenne. İki adam yem il bolýar. Mayor nazaryn polkovnik oýlady. Ýuguzak kes. Ýankaýdan nähil görýän? Imzimligi polkovnikden öňürti ýeňşiň öýdi boldy. Häzir gurrun o hakda gidin ok. Oňam belki öýd wagt hagady geler. Wah, senden daha soraryn ok dijim. Goş diýilmänken goşuljak bolma. Naşalyňa salagalyn ýa. Goş diýilini ýeňişneden tisinip gitdi. Bir wagtky goş ýadyna düşdi-de, onu kıyınlık bilen ýatnamadyga çalışdy. Ýöl akybys parahatlyk bilen äli häzir köne samany agtarmak näme gerekdigdi. Baba söýüp goşuldy. Boljak iş bolupdyr. Ondan märi ýoňsuz ýyl geçdi. Özüm düzülüp atlap reli işlep yürün bolsa. Bağı möwlämiz. Siz mesele bir taraply ýere diýäsiňiz. Uzul jinayetçi belli bol möwletde gola salynmasa, wagty geçdi. Eden etmişem şeýle bir şoktor bolmasa, işini yapmak mümkinmi? Ýa-da beýle däl. Çäkli möwlet ýok. Onun mäşillen bilinip istasylsa-da 70'ine laýyk ceza çekmeli. Biz hemişe golboy protokola bil baglamalymy ýa? Anam diýen mukaddes düşünjäde gulluk etmelimi ýaýlym oglum? Anam kanun ýurluşlar leytenant. Anam bilen aljak gadaň bolmaz. Patraman, anyp gurrunga şeliňdi. Polkovnik ýeriniň garyp resmi ýekledi. Bir adam gerek. Onda da gözle başlady. Ýeňi şiýleman furdy eýem köpü görün diýen boljak. Bizim kärime jinayet agtarmak. Bu bolsa taýýarlykly adam. Ýöl akybys sözüne diýeni bilen burda babagy. 10 ýyllyk bilimiň abadyr diýip sorady. Koloniýada 11 ýyl oturdum. Gatoňat. Ýollaş Ýylemanowyň öz ýöňüne goýan maksady bar. Şu maksady amel etmäge ýöwürjek. Mene garşy däl. İçeri işler upravniýetynyň naşanynyň urunmasary Vazim Ivanowyç Sergeyev gelsin. Olýadyr komandir okudy. Ministerlerle maslahatlaşyp göreli. Hakykatdan hem sen bile gerekli. Ýoksa-da sen nigde ýaşaýan? Adresin gerek bolar, habardar etmäge. Mehmanhanada. Aýdynna. Kolhozda 35-nji komnat. Sen gaýdy ber. Ýeňiş turup gapa tarap ýatlaryny polkovnik ýene taklady. Propskaň beral, belligeden ýoksam çyksak görüňde sorarlar. 5-nji bab. Aşyklar şäheriniň baharyň ortaky aýyryny görmeseň, gördümem diýme. Ilerin ýatsan petan köpet dağın goýunundan tadylyp çykýan çeşmeler, egrem muğdam ýol ýatap, ýokor gapdyla eňi dedi. Aşak tarapdan dağın etegini ýakalap, azaryň üstünden gaýdan şemara ýüz gözler öpüp uçap geçýär. Aňa-daňat kum depelerini, her biriniň düýe asaýmaly sadak şerketlere basaryny oturan garawymy göreni göz haýran. Daş töwerek gülgünçe. Aprylyň sowgat beren göm-gök serpaýy. Çyk ortada da maňdaýy, ýagyrnata giýje günni şyzyryp duran Aşgabat ol gerek otur. Gün öýle fananyny
şehir soğukunu hasam gıdan bağlara salim ediyor. Alaytadı, üniversitetin önündeki meydansa gayda gaymalaşıp, oku zayın depedindeki goşa gögrüdü, aşak düşüp, yüzlep, yok, müңlep el tutuşup gelim edip yören oğlan gıyılan arasına koşulun yağlı. Aşkabat, yılın şuatları kurort köşeden oktayıp, töwerüň beyhuş edici gözürlüğüne kumar bulun Ayperi gidicik atırlarda asılhım diyen mahmal beğullörün denetini ayak çekti. Olara gözün mi diye gerek? Laptarına yegin denglep durun yigit güllerden nazarın soğuman toğladı. Gitsene etsi. Sana öyle olsa, iyinse gügrüsüne kıvaptış zalvar giyeninden mi? Ya hortap bulun şün satanlap görüneyenden mi? Yankı yigit, etmer edip güllerden yolarman oldu. Yok, elle girme. Men elimde solar. O yerde bolsa penze sılar. İyikarsın. Doğru gülü iskap olmalı. Onu ip bulunok. Yigit güymünüzü tapmayan yali. Soňam yerde yatan daşşagary uzy şiş, ýökçeli beýik köşüren ýetip goýberdi. Daşşagar hon atyp düşdi. Ýeriň aýagyň dik durulsa geleno. Gyýyl köşek güllerini balkyladyp, nägile garaýşdy ma'lum etdi. Sana duştam arman dilimi badak atylýar. Yigit öýe duýmazdan tel bolup duran leýzasyň bir sünbirine şarta görüldi. Ony garrymamanyň ýumokly iýigi pyrlaýşyna öýkünip pyrlady. Ayperi, aýagy üstü durup ýagdadım ya, degri daşdan öýdürine terilýän nagdymy. Türlü pugudokly ýaýwaň leýiltasyň astyna goýulan boş oturguja garap. Gel bir sellem oturaly, Nurnazar dedi. İki çak oturdular. Nurnazar Ayperi'nin sürüp parmaklarına yuğuş şeýerini getirdi. Gıyda çekmedi. Batym okumak oturýan Ayperi. Beşirlap bil okuan kursdaşlarymdan aýrylyşýanmak ýanýan. Dogry uniwersitet bilen hoşlaşmagam azy hemem süýji. Bu toranyňa gynansaň işe başlajaňa begenýän. Täze iş, täze kollektiv. Studentlik bir başga. Özüň köpüň öňüne çykmak bir başga. Ondan hasam minutyň sagadyň hataply. Bir minut işten giýjek arsam gör näçe adam wagt etdi. Kenki 2 minutdur göli olan ummadan gidiyor. Yoksa da ne gidiyor işe verdiler? Aşkabadı. Mikrayonunu tiyade 10 yıllık asırıptır. Ona dili de yazısı gerekirken. Çiftine düştü duruverdi. Yoksa gecemin yıkıyordu galiba. Ne etsek bilmeni gördüm. Katı kovullu. Gecen işleyer ahırı. İşleyenin emi. Yıkı koyup gitmek kıyın. Yeni okuttu adem etti. Yıka giydim diye oturdu. Ehli dadiyi kör etti. Enne senem gezeneginden kaldırman gidiversen ne hili görür? Ece şu yerde işe varlım değilim görü. Pahir bir begenini. Yine de hel yılı söyle gülü asırıp katırak eplesengem güğünlarıp dur. Men işimin ne ahilliğine biliyorsun. Ansabına bağlı. Bu ne ahil ansabına bağlı? Bir ölçü uzattı ama. Ne görürsün? Sağınıza vaattan maşininize Nurnazar'ın kaptarına oturun Ayperi'nin mi adır? Durmuştu yoksa diyen dağdın somi. Yedillik. Alıcılarla tutoklaşıp yürümenin öyle keyfi var. Madam abi güllüde bolyan diyeler deyiversinler. Gayim olsan, işine jür bolsan, ansabına hay diysen bir güllü yerin olmaz. Ola şeyle. İşin olsan, her yerde senin o iş yer yok. Onun doğru, ondan ne mi? Seni her işini görüp durmasam karar taparına möydüm o. Ayperi, oturgucun yerini ındırmaladı. Topuğunu yapıp durun memişi köynüğünü aşağı çekiştirdi. Yakada kidicik gül yakadı, günün şökrüsüne yerliradı. Yigit gıyri öğüne bakan atazı çekti. Ayperi tez maral yağlı olup, goğsunlu da, gözlerini tegelep yigidin goluna yerdi. Aladağını bir yüzlettik diyeceğim olacak. Durmuş meselemizde innik okuğun tüyürüncönlüğe salacak kumani yok. Sen hediyim ben yukarı bilimli Ayperi. Bu habarı yungdan karışyan yali. Ayperi'nin doğdukları asılıp, sadap deyişler görünüyor. Yılgırınına şep yanadına yarım ayla uçkunup yemele geldi. Bir kıyıda hasam gelişip verdi. Nurnazar ona gözü gidicilikli hiretti de, yuğudunup onaydı. Bir kuvul ter temiz. Tersillap durun yanağı keni demdegen nel orta gerekti. Öz yanın o edenler. Yek otursana Nurnazar. Ayper aydan son.
Duyan görünüşde yigit gıyydın yüdügünün gaşını tipalamağını koydu. Şu gün işi varın ayttın mı? Ayttım üydiyen. Barsan bir gadiyor hum yal çiğişi otuyor. Bir yan ya. Näme diýsem? Äýle diýip, elini silkip goýberdi. Näme meşpurt atyjymy aragy 4 manatdan tatypdy. Alyp mıdırlar ya satypmy? Tapawdy näme? Satjak atanlar. Alyjam alanlar. Tapawdy ken. Satyjyň maksady bir mana diketmek. Ana wontyne dogry. Alyjam garfyn tapýar ahyry. Oğunu uşak gaýtarlandyrlar. Şoda adam sanyn çykarýar. Alyjyň öýe talap etmeli. Munyň başy dep. Ondan satyza näme şäri götürdiler? Görsem men görmeli. Müdürmen. Adat diýmedim. Näme üçin? Diýmedim de. Diýmek seni meliň madyr. Satyjylara näme bilet ýaly? Ine munyň bolany. Alyjylaryň öýleri ýamana görediýär. Şeýh mütürni puta towlan bolsaňyz, satyjy gaýdyp gaýtaramazdy. Beýtmeli bile de bir fiil ahyry. Ya keneme aýpyry. Şeýdem cinayet dürüye. 70'ine laýyk jyda çekip gelen bolsa, ikinji gedek bek bolardy. Bir dödümlüğün bilen pedagog kany saýlanyň ömür gowda. Şeýde istemasam geçemli talap eden ok. Jedere ýazyp barýar. Bir garmandyrla gümüssin. Ha alyjy, ana satyjy, ha da garyp. Men beýdiýsemem sen diýmek hakyň ýok. Bile işlejek adamyň erti ulumyýar. Soňunam görüp gelen ýok. Gör bermeli bolar. Yigit öýertirdi. Haýna maýna garaman, aýpyriniň hem elinden tutup ýokurgarlardy. Beýiň kirpikmen gözlerini dikant etdi. Kinowda ýeli. Bugün Haçan? Ýene urgun. Aýtmasaň eliň goýberjek däl. Ya da goýberersiňdi. Ýok, sanam aýpyry. Menem oýnadym. Onna ýertir. Ýaşy. Nurnazar aýpyriniň elini goýberdi. Gyýr üst başyny kakışdyrdy. Ýagryny dödüşdirdi. Onna ýertir baharda tapşaly. Näçedi? 8-de bararmyň. Barayın nidimmi barmaly bolar. Ýa-da öýüňde sen urdaýyn. Adara galma, ödüm müderin. Gök baglyk. Aýpyriniň garasyny Nurnazaryň gözünden ýitirdi. 6-njy bab. Ýeňiş gününi mehmanhanda geçirýärdi. Güýmenjede gazet jurnal kitapdy. Babken Şamiyş Garipetýanyň urdu, ýeşi başyny agdypdy. Ol bir gece Novosu milletdi. Bir Novosu o milisiýanyň kiçi leytenanty duşdy. Bu bir gepdim söýdem eken. Resul Taýir ogly dip wagtynda Novosuga başlanlaryna ol ödün tanatdy. Garşy urda burnunyň astyndaky çok bojuk gara murtun typylýardy. Ol Babkeniň türkmençädi. Azerbaýjança da o düşünýänini bilen soň haýy markaň ýetdi. Sen de Novosu durursan, kiçi leytenant işini çöküp durun duluklaryny aýaty ile okulady. İş ansat değil. Her kadar çağırırlar. Seni rahat oturmaya koymuyorlar. Sebebi sen tez posta durursan, benim arvadım bunu istemiyor. İlk onun şün pisti. Bu şehetten işten çıktır. Halamıyor. Etmemişim. Arvat meksedini bilirsen, özü hakkında fikir etmiştir. Seni düşünmüyor. Bunun esas sebebi milisiýany sevmiyor. Bir iş onun için mühim değil. Men sevirim. Babkin Resul Taýir ogly bilen ýa tanışanyň murda basmy görünüşdi. Resul ağa, oňa bu kär barada, kär Azerbaýjançylar, kär Rusçylar gürrüň berdi. Kiçi leytenant gürrüň berip oturka telefon zıngırdady. Trubkan guruguna sonuna aňardan nire diýen ses Babkine deşdirdi. Milisiýa. Aýtalanyň guk-gukdan soň Resul ağa trubkany ýerine goýdy. Bizim işimiz çok yaxşı. İnsanlara yaxşılık edilmiştir. Közül insanlar pislerden korular. Maksat sevmek, heterelemek,
adamları öğrenmek. Şunda acep saat ne var? Gazep pis olur. Gazep gerek değil. Ürekten şakan, yaxşı söz var zattan kuvvetlidir. Resul Ağasın öz işi oldu. Ertir irden qoğuşulacak raportu yazmağı güymünü. Ol bir işe yenini giden vurur şimeli. Galamını kağızda usullu yürüdü. Bardatlar yazıştırıyordu. Babken oldu. Yonki adının raportları gözden geçiriyordu. Ulu bir yazgıyını takipalap okuyordu. Bir de pencereden uzaklar nazarını dikip oya sünmeydi. Pencerenin önündeki meydançıda yol grafının novosu maşin keterip görünüyordu. Babken gecekin novosulluğun beyli atıldığı vardı fikir ediyordu. Bugünlü milisiya o yerden bir yerden her işin eğili nüktü signal düşürecek yağlı. Tersine gumgukluk. Dine köşelerdeki hareket. Bölümü gelip gidip duran motor maşinlerin gündüz tetip olaymasa. Başka bir gaymanışık yok. Restoranlardan çıkan terhoş adamların goğu goğurum, yol uğrat hamrap barmalarım asla yoş ağalayadı. Sizin bir gecenin iyi misal alığının alamatı mı? Öten akşam hiç bir ütkışkılık yüze çıkmadı. Parahat dolu deyip, ol boyu kağıda Rasul Tayiroğlu bilen, ol şekerde raport verir mi? Milisiyanın kişi leytenantı, yüzüne katı bir muvafık gelmeyen murtun tipalap, oğul, sen ayağın düştü diye yer mi ki? Düşmedi. Yok düştü diyer. Kim goğu kalmagalı başımda tanarsın? Ona hüvüsük var mı neyme? Giyeceğinin rahatlığının bozulmazlığı, elbette goğuluğun nişanı. Uşastak inspektörlerinin saklığı, belki cinayetin dürümünü kendi derecede tevil veriyendir. Cinayet neyse kemirlik ise, milisiya işgallerinin şonsa ağır yartar. Cinayetin yüzü çıkmadığı için güreşiliyor ahırı. Ödünün mü? Rasul Tayiroğlu'nun ulak gizi şuur çekip çirim etmen, ayak üstü durmağı adamdan rahat benzalmakları düşünler mi? Yine telefon zıngırdadı. Kişi leytenanta piyaskel vermeyecek olup Babken'in ve truppan götürdü. Harbilerse kim diyen teleştirdi? Novatçı. Son Babken Şamiyeviç trupkanı Rasul Ağa tutturdu. Öğün gepleşay. Milisiyanın kişi leytenantı Tayirov dinleye deyip onu resmi gepledi. Kim? Havu. Ha, neyme? Moskviz uğrun tutur. Düşünüyen. Bölümün operasiya bir işgarim var. Ol yankı trupkanıdan. Bolya. Naryadan sorarız. Uğrunu da çıkarız. İşine bilet Babken Uğurkman yerinin turdu. O yansa kapasırlı. Mümkün mü deyip kimdir bir peyda oldu. Maşını uğurludan sen mi deyip Tayirov protokol yazmak kılı oldu. Yenseden uduyun. İki şekkerinden ak sepen sariyalı digit yalama yardı odoklarını yaraştırıp havu men neydi. Nerede koyuptunuz? Atabay filan meyrin kesişen yerinde. Hasan. Sağlık yedilerdi. Yazır burada sağlık iki. Kiçi leytenant hem asma sağladı hem koşar sağladı eretti. Gözölçülük etmeyen miydiniz? Ay yok, hem işe de koyup veremsem arkayın oldum. Miyik masra gelip miydiniz? Ayarım bilen dostumuzun oğlunu kutla yerleydik. Küştü kelle kızıp köprüye oturayıp duruz. Turcak kolanımızı bilip bağlayaz. Maşinanın markası? Moskviç 408. Nomeri 1571-3. Babken yattı haklı. Moskviç 408. 1571 deyip Tayirov kaytaladı. Tapılır mı ka? Yiğit ulu düğününü garıstığını bokurduğunu boğup baryanyarı bırak boğuşudu. Hoğsarılı soradı. Tayirov bu gerek ennine yerip aydıp koyuverdi. Bilmem ne kişiydi? İnsaflısı olsa çok yaxşı. Pis olsa neylerim? Ölmemsi duydurman ihtir aylanım. Tapmadım. Oğulların eline düşen olsa gerek. Yiğit bu tapar Babken'in adarını ayladı. Babken bilmedim diyen görünüşte egin olsa. Tayirov protokolü girip adınız, familyanız dedi. Ol adını adresini ayttı. Sen yollus bir ölümden ertira var tutay. Bize peydan yok. Hedir barmalı yerine elterler. Gözlüğüne sıkılır. Babken yanına adım alır. Eyyem gayın işyerlerinde haber verildi. Maşin oğurludan taş sıktı. Babken onu bölköyün satırgınına
Gozoklu motordan içerenine Sariyaga dedi. Ene şu yerde koyuptum dedi. Menlik başka işin olmasa öte gitse. Ol kaptanın 3 kat sağa yürüp gitti. Babkenim. Mataskiledin urulunu oturun militsionerim bir salım eylek beylek aylanını. Emma asfaltta iyir bildiriyemi. Yöne maşinin uğru bir gayra tarafa sürlüğünü belli. Eyde uğrulmaya hazıt yok. Yüdədimlikteki kefe ya günü köşeye düşüp giden uğraşamadı. Soňa senni degir bolup tigirin eden millet dur. Militsionerler ulu köşeye düştülerdi. Töwereklerine garanjaklap duruverdiler. Hey bu gatny o da iyir bildirirmi? Saça. Gel kanal yakasını aňtaly. Alın beri verdi durun nerler. Birin bozumu gözlemleri altırmalı. Şehirde köşeleri yekemeyik ayrınaymısan başka etsek alazın yok. Hayır hovlunu görüp çıksak, hayır garajı bağırlap çıksak giyeceğin yarını. Belki şehirden çıksak iyi bildirir. Hey ne bileyim ne. Otla gittik. Gozoklu motor gayrı yüzü tarlap baryadı. Yollar iyi misaladı. Kaya yerde alıp mendil nazarlan ağır yüklü maşinler günleşti edip neredir hovlu uyadı. İskıskınız tünellerin geçenlerinden tiyareden günnavurun tiyami şemali yüzleri fipaniyal oldu. İnne iki günü yakala oturan bir mengdeş sahile utulup giyinçlik başlarını. Kanalın yakasında bir yerde yılpıllap ışık göründü. Bunun eteğinde mi neyri mi giyizede yalkımlı alaslara yayran sopun odu alovludu. Allah oradan itlerin yürüyen titreştirdi. Başka kıymırlı hareket yoktu. Göya bir pille ehli zat giyeceğinin demine düşüp garankılığa karp korktu. Babken navi. Uli yolun sıkıvım sarkandaklığa vurdu. Böktürüp barayan harsanlı, joyalı yolun kanalın aracını motor bire takladılar. Babken kenarda el sırasını yılpılladıp yesli gitti. Saçı buldu. Mataskiliyetin sırasını kıvra tarafa yugurip seyrediydi. Kanalın üstünden üfyen, soğuzuk şemal. Suğun sesli yüntü, tolkunun yatsık düşüyen oruk şekilli ayınım asmanından. Kanalın üstünden üfyen, soğuzuk şemal, suğun sesli yüntü tolkunun yatsık yazap, nerelerdir at salp barşı, uzağınına suğu düşüyen oruk şekilli ayınım asmanından, hem kanalın şivilen yanaşıp gidip oturuşu, Babken hoşuna geldi. Ayağına patılap neymedir burada geldi. El sırasını yakıp yeretti de, isi boşan şüşani, göğsünün burnuyla aşak deyip koyverdi. So yerde ol kağıt böyle onu. Kanser bu kapırcağını gördü. Demek günlü din zarptırlar. Doğrudanım gelinde umut gereken. Boş vaotam kenarda güne yanıp suğu düşmeye geleyin ne? Babken yegirli de kesek alıp su okladı. Kesek zülp edip gitti. Moncuk düğmecikler yokoratıldı. Yedirligini. Ol kesek oklanı yerine eğetti ölü, ya suratını görmedi. Şu halıdım nemedir bir zat yerine atsaptı da böğürüne din saldırdı. Durmuşta 70 saat, ıyız koymak kıyın. Dünyada bakı almak kurdu has kıyın. Orgun işgari için her adım hatarlı. Ölümü var. Emma öv gayrıyın etmen, il gamını iyiyendin, sen kurplunduya. Ol soňsy düştüşün kere bir ýaly aýly ham hyýallardan aýňaran görnüşdi. Ýene suwa nazaryny dikdi. Görsene. Enne surat göründü. Öz suratyny gördü. Bulunun tolkunlaran suwdurlanyp öz şekerini gaýtaryp berdi. Demek o bar, ýaşaýa. Ol halkyny şemaly dünýä bilen aýakda şopýar. Birden sırazıgın yalkymy Ödülen saşanın ağırlığını ölçüdü ketildi. Yine ölçüdü, yine ketildi. Ol iyidine gaytti. Inni motor yani yolundan mısıp baryadı. Saşanın gözü yollu oldu da, Babken'inki daş tuğru ünlüdü. Şehirden yeslar asılıptı. Gecenin karankılığı sabab, elim yüzüne yuvaş sarıyan sahilip geliyordu. Gözetim kara şalını düğürlep koyup, şal yapını uğraptı. Bunun oğul hafam yatılıyordu. Babken yollusuna uğurlup sakla diye işaret etti. Motordan nişip yüzünü Günnoğur'a baka tuttu. Günnoğur'dan götürülün yağıtılık elim giyinçliğine aşır atıp baryadı. Dan vaktiyanı uşuyor. Çöp salamların yapraklarına, erkilin damzara asla yugoş bullosup,
düğme olup göründü. Hol ha sıyırdım ağaçların tel şahalarına, abbasi yapraklar sapsali uçunattı. Dan şeydi batyan oşyan. Babken döşünü kayşardıp duruşuna, goşa didetini gödetimdeki, yok, degri daşını kurşan gödellüge ağı salıp, südülcürep meymiredi. Ötüyün mü, ötmeyin mi diyen halle, yakımlı dan şemali, döşünün söpürünü sıypalap, yen namına adacı kenekledik geçti. Üflep geçen dan şemalinden son, gavat ağlınaki gazıl güleylek, gunsa asıp birine yılgırdı. Dan şeydi batyan oşyan. Niredir bir yerden bir ümkümlüğü bolup, sonuru sıkan sürüyünün, yungunu başlayan serkenin zangının uvadı geldi. Iyizdi, şehir ışıkları kemden öştü. Garatı görünmüydü. Gemi taraftan uvaplığının şakırdı eştirli. Erlenmeyer nadarı bir yere süylenen bakken, onun kədimlikdeki iyidi görüp, katı yürüdü. Saşa, beri gel. Saşa gelen son, ol barmağın dodup, görüyemin dedi. Görüyen, teydi gerek. Teydi. Bir gedek Saşa ayttırmadı. Algap gitti de motoru otlap geldi. Babken toğutup Saşa'nın iyilinden ayaklarını talladı. Gumok yolla bulanıp barayan motor, maşin iyilini tıptırman yürüyen son, meydanına gülgülelerini sinne getirip duran maşinin yanına toğutudu. Motorun tepine anırdan bir adam boynunu tuttu. Özüne taraf yürep geleyenleri görüp, oturacağınım, dik duracağınım bilmeyen can terek gördü. Babken nagelinne ol adam yeniden dik durdu. Salaca köyrep duran oğda çoğunun bulup, kelte köyünü sariyağı gelin otuyordu. Ortadaki kağıt saçağın üstünne şampan, şerabi, arak, yer seriyarlı atlar üşürlüptür. Yungrattin iyisi oturun koltoru gerek. Maşin ödünkü mü? Deyip Saşa bir neme münlün Moskvice galadı. Nomerini etti. Ölümünkü deyip yüzünne ruh pet galmadık neye tanış tanıraklap derreu kenceginden dokumentlerini çıkarıp tuttu. Babken dokumentleri tereden kişi olup o rünsa geline göz gıytığını ayladı. Bunun madafı yoktu. Sepsaga birin uğadı ölçerin oluyadı. Erkek adam olsa milisenerleri doğru garap bilmeyen öňe çıkıp duran pökkü garını kayşardıp alanma bir kuşil oldu. Ay maşin taklabım oňaramdyk. Dine urgun tutma olaymadı. Becermek koymak elinden gelmedi. Kıyın deyip sanra pipleyedi. Bir yerlerden ödünkü ali Moskviçle geçenlerdir. Ay yok. Gördüm dedim yalancı. Bolyadı. Ol dokumentleri yerine tuttu. Sağlı su üstü olsudu erkek adam. Babken nağı yerine öğürdüğünü kiti dilden beğerden hödür kerem etti. Yok bir işlira. Saşa şehre tutturdu. Valıt bir sene yetiveripti. Zahan yaltırıptı. Bölüm haberdar etmeli mi ya? Selmenmeli mi? Babken gidip barışına kelledi uyadı. Ol Saşa salarak sürmek duydurdu da töğrüğünü gözünü gezdirip uğradı. Enne her gaydlanaki ümzümlük yoktu. Hareket şuulümlenipti. İlerden gayradan maşinler omlaşıp adamlar sallam tacak eňişip barýadylar. Saşa köýüne uliyanın kaptalı bilen iler tarafa öwrünlerdi de Azatlyk prospektini şepe vurdu. Nurnazar bilen Ayperi'nin wadalaşan Bahar kinoteatryndan geçip gün ortasyrdy. Soň mikroraýonyň işlerini ala dendereden doldurdy. Azat nowly. Eýinti kefe köçe düşüp gün geçberjek boldy gülün. Babken taklady. Ol motorda ayagyny ýere direp durkady. Düşen tamam gatyp ynam etmän mektebin ýanynaky açyklykda ýol wurdy durun bir Moskviç gördü. Saşanyň motoru otlaryna da hulup ýoly gelmeşledi. Saşa ýerden ýetip deňine etdi. Barp gözler hakyky şol. 1571. Saşa hayran galyan görnüşde ýollaşyny etdi. Babken maşynyň bir ýerine geçdi bir ýöňüne. Onuň ne sapsyran ne de elligen ýeri bardy. Durşy. Deňe ýerki demmer ýygyrt. Ýörtgüde aşak sallanıpdyr. Maşynyň ýer kaynatynyň aýtymyndaky ýol bordam daşy terilip dur. Babkenem Saşady motory maşynyň ýanyna goýup bir meýdan baglaryň jaýlaryň aralygyna aýlandy. Guman eder adama duşmadylar. Näme bolsa maşyn ýan goýulypdyr. Öwrülüp gelenlerine, Saşa motoruna, Babkenem maşyna minni. Türk bilýämiň?
Sürmesine süren gül yanımda pravam yok. Ol häzir ýokman näle. Asar barmy? Häli tapsaňy, hada etseňi közenip bermäň diýip eýeti beripdi. Men ýöňden sürün. Sen ýyndan geliber. Olar tilkeşip bölüme girenlerine maşin eýeti garaşyp durun eken. Bapken elini asar tutturundan ol Moskwiýiň daşyna telefon urdy. Tigirlerine seretdi, açdy. İçini gözden geçirdi. Uruğunun başına geçip radyosunun içini bağırladı. Yer verir. Be, ille girmeyen uruğu deyip hayran hirasime olup ödün sıyınlap duruna varadı. Sonra yine anılmayan görünüşte tigirler ayağıyla aralap gördü. Yeger, bir zatına mozgumu anırlar. Kim göreymeli? Berdenim Bapken'i ulgat mudur deyip sorgulu baktı. Eğer sorayın. Ol maşinin daşından ayrılmadı. Kögürdü. Soğumuzuk murtun sipalap da çıkan Rasul Tayyarov. Bura geleceksen, deyip yine iyiden öğürülü. Maşinin uyuduna qoğuşun nuvardaki raportlı kağıda kol çekip sağıryağı deyip hoş olup gitti. Çok yaxşı. Hardan tepmemişin? Şehrin içine getirip gidipdirler. Üstünün maraydı. Köpeğe oğulları ne iş kayırırlar? Bilmiyorum. Maşin bütündü. Bulun da diyor. Rasul ağa sürüyüngegine tüylük parmaklarını direp, ağı arası dengleşen taşlarını, sayerlülen bir kaptara darakladı. Öz duymuzun külbükkesini soğumuzuk murtuna getirdi. Telefon zıngırdadı gülün, trupkanı götürmen, sağada herettiler. Bilirsen kim telurur, dedi. Bapken başını yakadı. Arvattı, benim arvadım, soruşur. Bizim sabah bilen hal ahval soruşmak haysiyetimizdir. Onun yansa telefon yine zıngırdadı. Resul ağa trupkan gulağını tuttu. Ne tersen, arvat turupsan, şah yaxşı. Körpeler örmüştür. Yok hele. Benim adımdan balacayı okşu. Uşaklar turuz. Haşan gelirsen deyir mi? Varmışam. Sen işimden habersiz. Bazara ben kelende kedirsen. Yaxşı hoş. Resul ağa şonundan kağıt kalamını yığınap yerinin turdu. Teadın oğustura girenine, Smenan tavsırıp raport vermeli. Bapken'in naşarlığın kabinetine vardı. Maşinli uğrunun bir de teadın devam etti. Nireden Hasan neydi tapanlarını, Bapken yine bir gaytılamalı oldu. Şehrin saklanca kartada stolun üstünde yadırlı. Yügüz Akiyevich, get salgından şen etsedi. Bapken'in gürkü diyen işaret etti. Karta sılık sılıktı. Bir-birinin içinden sılıklar yarış argası geçerlerini. Yönü Yüren ayrılsayıldı. Demir şasse yollu. Şehirden dürlü tarafı uluyan kösülür. Zavod, fabrikler gözirip durun belliklidi. Günötü taraftaki belgirini koçsu görkezip bakken, yine üşüyordu dedi. Demek 6. mikrorayonuna. Tomuzki kinetiyatrın aşağı kaptalı. Ağışım yüze sıkıp, ilk dönem södürün bir operasyonu. Ağız doldurup gürünü de oturmağın o diyen hazatam yoktu. Bunun has mühim meseleler garaşyadı. Yönü her nesigim oldu. Bunun hem öz yeri vardı. Be alıp gidişlik teadillikten mergaytaran yadı. Ödemgin görmeli zat. Oğurlun yan maşinler bir yağdaya, yönkü dusar bol yanlarının kadar ütke çıktı. Odalıkı elden giden maşinleri tapmak gürgü yaman veriyordu. Her şey bir yerden çıkıyordu. Derbi dağını edilip tapılayan vakitlerim oluyordu. Bulmadı, ingerekli sıvaplarını saparıp süpürüp niradır taşlap gidiyordular. Yayılım geleniz, Avdiyev'in yüzünü kırışırdı. Kömölük şekilli yokordun aşağı bassan pırlanıp zebilli düğürlep alyan kullan oynap oturuşu, Vazim Ivanoviç Sergeyev'in seyrek sarı kaşlarından sıfipalap büğünedin salması. Yağız Akiyev'in kimindir bir yerinin sözünün kağıda geçirecek olup çemelenip duruşu, operasiyo bölümden ketken taşdı, tüylüklükte Rasul Ağa'da gayrı durduydur yani. Sakar oğluk gali, ale bölüm manglayının bir soğumak taşı ağıran, Bapken Karapetyan'ın bir zatlar dimi üstlen. Yine naşarlıklardan öňe düşmeyi uslayıp bilmeyen demişi. Rasul Tayyarow'un keltecik murtunu üzünüksüz durmayışı, mesele çözülünün murdu. Teaden sallarlanıp görülen çözgüdünün dervayisligini alamatlandırıyordu. Yayılım gelen öz şalara kovuzunu da ayağını bir-birinin üstüne attı. Birden hem de orta gümürtüklüğe var. Hiç yıl düşünmedi aradat yok. Deyip operasiyo bölümünün işgari, ağzımkın oğusu katı bir duyulma salgırt kepledi.
Ýadynızda bolsa ýollaşy maýor, geçen gyşda da şeýleräk bir hadisa ýüle çykypdy. Ýönül başgarakdy. Maşyn uğurlanyp dur diýen signal düşen destine uğruna çykypdy. Ikimiz bile hereket etmeli bolupdyk. Tapman ýerler termenlik. Maýor Bapkeň sözüni böldi. Volgol wakamydy şu. Ýere ýeňiljek garam düşüpdi. Geçen ýanwarda da 048 nomerli Volgody. Ha, ýadymda. Aň tap ýörkak. Birden bir sagyjyň eline ýemşik ýarym ýalty oýulyp aýarlan 048 nomerli böýrek demir duşaydyk. Onuň ullary ýökünip, gidijik velosipediniň ýygyny dakyn bolup ýöreken. Tri saýrlypdyr. Nerden tapdyň diýsek, zirdi bloklanýan urnanyň ýanyndan idi. Barsak, urna boşa durupdy. Dökmäge kiripdir. Bir de piýilden mi sarşakdan mı gaçyp galaýan ýaly. Hiç kim görmändir. Oğlançyga muňa ähmiýet bermändir. Ogurluk maşynyň kydyny ne bilsin? Garajlar aýlanyp urdy. Sebäbi ýer kar, typanşyk uzağa gitmedi belli. Döküp ýörüşimizde ýar gece bir garajda aşyk göräýdik. Döküp durkar üstlerin bardy. Muny ýatlamak bilen diýjek bolýan adam başga, häzirki ogurluk hatap etsek bolamok. Men şuny ogurluk hatap edemok. Näme, dogurluk hatap etjek bolýarmyň? Ýok, ýaýlym gelýänis, dogurlugum hataplamok. Ýaýlym abdyk sürünli. Onda näme? Näme de özüni düşünüp kılmaýar? Ýok, Vadim Ivanoviç düşünükli. Düşünükli bolsa beýdip dözüra oturmamyzyň geregi ýok. Ol operasiýa bölümiň işgärine tinkedipdi. Senin näme käkerecek bolýaryňy düşünýän dijim. Emma berdin aýdýan. Konkret aýdylanna. Ýöwüz Akif oturumynyň belli bir ýerine garap aýtmadygan bolsa, maýor öýse düşündi. Maşyn awat bolsun, biwat bolsun paraky ýok. Ogurlukmy ogurluk. Onuň dogurlyk ölýän diýip Rasul Taýir oğlu tözlermen oldu. Maýoryň gözüne alardan göp saklandy. Aýdy ber Taýir diýip naçarny kagazyň üstüne sowdy. Lapkeş bolan Resul ağa elini göwünde silkip goýberdi. Goý, maýor aýtsyn. Ogurluk bilen ogurlugyň farky känem bolsa maksady diň. Soň awdyp säginjek ýaletdi, sözüni dowam etdi. Naşarnyklar geplep durka beýlekliň goşulma gelşikdir. Käbir ýollaş şonu unutýar bolýar. Uly, kiçi ýal bolsa ýaşy. Her kim ýol goruny bilmeli jijim. Aşak wakyp dym oturan Bapken gabyny galdyryny duýmady. Rasul Taýir oğlunyň gurgaçlary bir-biri bilen tapşara geldi. Ýönedilýär armady. Mene Bapkenyň maşyny tapyp dut gaýdy bermesi bilen aralaşamak. Ýogum näetmeli. Naçalnyň urunmasary podpolkovnik Sergey gerek Rasul aganyň deregine diýen ýar etdi. Awdif bogozyny dogurtaldy. Maşyny ýakitmäni bilselerdi, ýerleşdirmeden ballarlary ýetir gelenler. Olara gorkunçy ýigitler diýerler. Ýogum täze maşyny buğda ýügän ýaly berdiler. Derek goýmadylar. Ýeşiň üstaşylary öýdüp, haýgan jejeler diýerler olara. Maýor bir möhlet boldum edip, stolda ýatan Stalisnyň birini alyp, uzun müştuga giydirdi. Otlap goýrutysyny burugyp urady. Filtrli şelimiň müştükli çekilişini ömrüne birinji gerek gören Bapken töz sorady. Ruhut berilen soň ýerinden garyp pesay görledi. Men äbi pikir bilen ulalaşamok. Maşyny alyp gidenlerde beýle maksat ýokmy galyp şak edýän. Maýor Selimniň külüni kullana kapdy. Şak etmede gönle jijim. Gönlesem, näme dymdyňlar? Fantaziýaň etmedimi? Bapken oňa ähmiýet bermän bu näksini aýtdy. Bir de günäkär ýaşlar. Ona da uly ýaşlar däldi. Kiçi ýaşlar. Keyif sapa çekmän uğruna çykan juwanyň eli bar. Maşyn diňe şonu ýetkilenip gidilen. Sen näde beýle karara gelýän? Sebäbi, ogurlaryň eline düşen burda maşynyny diýdi wagt galmazdy. Onuň ýekeze de gowgulyny şaý ýok. Ondan aýaky zemmer ýygyrt. Ayak el bilen owmaşdanypdyr. Deliline uğurlanan barmandyrany ýaýlym gelen ýene gaýra gaýşmady. Gaty ýetip bolup gurlaýan göli aýsaýtmasa maýoryň nöwtamasynyň jany bardy. Bapken ýöňrek bir iş bir tanışypdy. Şonda biriniň şeýle hereket eden barady ýagyrdy.
Ol geriyen gıydan nire elçiğini bilmän, zay tapman, kän közünüpdir. Yiğitlik hügüsü, zılawlyn moduk duýgusy bolsa, aman pursat bermän, otdan alyp suwsalan. Ahyrda solrak bir ýerde duran Pobedany otlap gyz bilen göterilipdir. Ýönül ýanmaşdan çykypdyr. Alyp giden ýerleriniň goleýine gize gelip maşyn taşlap gaçypdyr. Ine Babken Şamoýewich ýa-da şonu ýatlapdyr şonu. Aha o şeýle waka başga bir ýeriniň başyndan geçipdi, diýdi. Ýaýlym gelerini süýer turdy. Ýerini arkasyna tutup bir kelime etdi. Haladım cicim, haladım. Delilini haladım. Ýöňe Zakywich öýer turdy. Başga kim geplemäge utalap? Hiç kim asyk bir zat pışkyrmadan, balkovnik söz jilawyny ýöňüne gürdi. Menim şeýle netije gelýän. Garapetýanyň pikir bilen ılalaşýan bolsaňyz gerek. Meseleden dogry uç çykardy. Başyna giden ýaşlaryň edäje gişi, eger maşyn ugurlaryň eline ýylen bolsa, beýle elin getirilip goýulmazdy. Abadam bolmazdy. Aşykdan keýipden humar bolan zalata ýigitleriň başga ýerlerini bilmän käte şeýde emellerim ýokdur. Ýöne her etmeli, hiç etmeli, muň ýöňüne almaly. Oňa ýöňedäki şot etelli ýaşlary tapmaly hene. Mayor oturun ýerinden at goşdy. Şoň üçin uçastak inspektorlarynyň berk saklygy gerek. Günnü diýmän, gece diýmän öz bellerini şastagyny ýygy-derli ýetewan bolup dursalar, hatyrjemlik güýçlendirseler, beýle zatlaryň epesli derejede ýöňüniň alınmagyna böwet bolardy. Olar öz köşelerini, öz meydançylaryny 5 barmagy ýaly etdi. Ýaşuly ýaşkyşyra seni tanaýarlar. Uçastak inspektorlary şeýle ýeşe baş goşsa goşmajagy edep kılymyndan, hereketlerinden, ýynyp çykyşlaryndan bilmeli. Diňe olaryň bir kontrolly gerek. Ýerden 5 minutluk raport bermek esli wata çekdi. Uluk gize ayak üstü durup nowasylyk eden Resul Taýir ogludy. Onuň oňa helpän Babken terkeşip bölümden çykanyna juda argyny. Bir hellem gözlerim ağız alnaýyda boljakdy. Hersi ýöz guruna bakapdy. 7-nji bab. Ayperi adam moýu aýnanyň öňünde durup, gözüne serenzam berdi. Şamar saçlaryny timarlap, bir Suraýyl girdinne düşürdi. Bir halkalyny ýokurgandyrdy. Ýene goşa ýörümi öňden tallady. Ýakasy renkine laýyk keşdelenen, soňky bir şuwda gyrmyzy köýnügül giydi. Kidijik gowhur başly gül ýakasyny boýuna dakdy. Gül ýakanyň bir sere aşağı gümbedekle, ýoky ýpek köýnügi salazy tulkunýardy. Köýnek bilen kwapdaş pürsükli gotoz dakylan, gasyma sığmaz gara örim saç, göwsüň gapdaryny ýakalap aşağı goýuldynyň, gyýhasam gelişigine gelen ýaly boldy. Näme üçindir Ayperi şäher serwesini alyp, şäher iýenip çykyşyna kemsiz ýetip boldy. Saçlaryna gülap sepmedi. Gözüne gaşyna sürme çekmedi. Diňe ter hyýalyň gabygyny baňlaýyna, ýüzüne enni ganty ýükär, esli ýegilenni. Adama tebi gylgym geri wahyry. Hälin bäri gyýdynyň aýnanyň öňünden aýyrdy bilmän, sepanyp sülmürep durşuny tyýyndan ýene, bedenip beslenip bir ýere gitmek ýalyň mamy gyýdym diýdi. We ýetse, aýdym magammy? Birden ullukan aýnadan bäri garap duran keşip gitdi. Ayperi saýkal basyp ejetiniň ýanyna geldi. Onuň dolmuş gerdinden gol salyp ýüzüne degirdi. Eje, senden hemişe miram sykmanyň ýeti gelýär. Nan bişirseň, nanyň ýeti gelerdi gyýdym. Ýok, eje beýdidel. Kä adamdan düýbinden ýetýän işiniň ýeti gelenok, senden göli ýakymly nanyň müşkül bol kurýar. Häzir näme ýetin alýan? Ýene goltuklap oturan gyýdynyň at ýüzüne gelişip berýän gönümür burnuny süýem marma bilen bassy. Ayperi ejetine gysmyrzyrap, uly gyýdy mahsus enine bilen mulaýym güldü. Şekerli kökäň ýetini. Azap ededi, ýakymly ýylgyryp ýerinden turdy. Garry agraslygyny ýerip, aşhanadan bir mejime şekerli köke getirdi. Gızgınjakka iyi gyýdym. Ayperi gaz peşte bişirilen ýukarak börek şekilli kökeden alıp saraja kirtilletdi. Aýtdym aýyjy. Ýeňilen tagamyr başga diýip. Ýöneten soragyma jogap bermediň-de ýa ýeňden sır gizleýämiň? Eje, kimden gizlesem senden gizlemen. Yerim ýüzüne ýekejem marahyry. Aýdyny gyýdym.
Mene kino gideýsem diýen. Inniden toňmy? Men saga del ahyrylja. Kekir ýaka girer, on töweregim guturur. Zorulan bilenmi? Ejetiniň soragy. Ayperiniň sustuny bassy. Bir wada näme diýjegini bilmedi. Ol kimden sorak edilsem senden gizlemen neydi? Yeni ejetiniň ýanyna söýgüden tüýdaşmanmy? Aslynda asmaga esas beri barmy? Beýiň göwüsleriniň göterilip, ýöňüň menekleri ýetişenliginden habar bersedi. Olin tek ýöňüni ışık söwdaýyndan rahat tutýardy. Üniversitede oturup, okuw bir ýaňara gitmedi. İkisi birden hedil bermejek ýaly. Oňa baş goşdy, okuwdan ýeli sowarly görünýärdi. Muňa ýöňüň zorlarynyň misalynam magat göýdirýärdi. Söýgüniň alyny ulaşan kurtuluş gyýlaryndan gör nejedi ýaş başdan ýöňüni saga bastyrdy. Ne öňli tapagy zatnap biller, ne de äbi jüýsü bolup ýaşadylar. Gaýbana geçeni geçdi. Geçmedigen orta ýolda ekberde oturuverdi. Ähli azaply reýgan boldy. Ýaşlyk arzulary garnyna garrady. Şolaryň günni düşüräýmese hälli. Ayperkata adam ýögünden başgarmady. Güni ineke bişäre boldy. Güni ineke bişäre boldy her hal ädimni tirap etmäge çalışýardy. Ýöňüni içinden bagryndan geçip bolýan otly göllerden Argaragy saçy göz edip sargy pelegin ýugurýan şirin sözlerden dogmuny bäs gelip bilmeýän kelli göçgünräk ýigitleriň gödüňsi oýunlarynyň sowrak tutmagy jan edýärdi. Käbir gyýlaryň demdemedik dodaklaryny pak hoýuň daşky gabyna sürtip, gürälek suwunyň şerbetine alanyp gapgara edäýmesem ýokdy. Elbetde bir atlar. Ayperini pikettirýärdi. Ýöne ähli zat durmuşda o ýetişiň ýaly bolup durany. Hakykatdan özüňe käbir romanlaryň balaji tül gahrmanlary ýaly gereket edip, geljekki balyny öňünden aýdyp bolýarmyňmy? Düýpsiz oýa gark bolan Ayperi bir haýukdan özüne aýdylan töde ýugurup geldi. Sorulum bilen äder. Azyp ejäniň gözleri tegelendi. Gyýlyň menekli ýaňagy tirpilläp gyzardy. Iski howsulasyny. Ýerni sigen bolsa, sarpaly inäniň sarpasyny saklap, gyýylyk sygyryndan çykman. Badabat taşyny çykyrmagy ejap etdi. Ýap-ýaňam tamdyrdan çykan nany meňdeş, dowup gelýän güni ýatlaýan azyp ejäniň ýüzüne inni ak sowul çaýlypdy. Ayperi şowurda barıp ejetine sagyp bolup uzaklady. Gaharlanýarmyň eje? Azyp eje. Gyýlynyň togor saçlaryny typady. Inäniň rahatlygy bozulanyň bolsa, sır bildirmedi. Şonda da göwüne getiren gumanyny bütünni ýugudyp goýberýän, anjatyny mälim etdi. Adak tenek gaharlanmanam durumma. Ol oňa dogran ahyr eje. Onuň ýaşy göli. Gorkma eje, bir epli edefim ýok, senden bildiğini mıdırt etmen. Olar ýaly bolsa öýüň bil. Ýöne gyýyz maşgala giýje girip entap ýörse ýaşy diýer. Yer gözün öýe köwlenjek gol ýogsa da ady nämedir o ýigidin. Nur nazar. Azevezi hetçekledi de hoşga ýylgyrdy. O da öýdäýdi şuň ýaly, dili edebiyatdamy? Ýok, o söwdäde işleýär. Söwdäde? Ozal bir okuduk. Soň okudan çykdy da söwdä işine geçdi. Elbetde ýagdaý bolan nälerде 3 ýyl söwdä ugrundan okudy. Ayperi ejedine has basmyljyrady. Ýeri bolýarly. Ayperi heýkin batyp çyksak bolup turka ejedine göz gyýtgan aýlady. Azemeze bolsa gidiver diýen terde mulaýym başatdy. Kinoteatrın işi hümördi. Ýigitler bedemen gyýlarynyň golundan salaja iýiltäp ikişäk durdular. Gazet putkosynyň ýanyna eli güllü garaşýan urnadary Ayper bir wada görmedi. Afişerler güýmelen gyýdyň ýeňserinden pişik başyny edip gelen ýigit bolsa, ballakly bägülini ýakynrak udatyp çekenine göze kaklaşdy. Garaşdyrna diýerler. Ay ýok, ýarym sagat hadaýat etmeseň, taýşlanyna. Ayper näýärli gülümsirep iýdin soruldy. Mene geldiň razy boldum. Menne beýle häsiýet ýok. Ýigrin ýanym iki sözlerik. Ene seni şunuň üçinem diýip ýigit gyýdyny aýdyp bilmän gümür tugurdy. Söýýän näme bowunysmady.
Emma Ayperi ol aydılmadyk. Aslında aydılmaly mahalyndan juda ýer dile gelin matlabı dähil düşünni. Menekli haklar gydarjak ýar etdi. Nurnalar ara düşün bewşeňlikden peýdalandy. Ozallanam ýylgyraty gelýän. Yezid ýenan maşgulanyň ýüregini bir wakaşda da ertirip biljek ogudan gözlerini güllerip. "We be saňa" diýip ter köz ýalyp gözel mahmal bägüri gyýyl tutdy. Sagorun. Nurnalar köwüşiniň burnuny ýapyp duran giň manajetli zalwaryny ýerekdirdi de sağ tarapky üýşmeleňe etdi. "Häzir" diýip etçek goýjagyny aýtman, gowrukmaz aňyryp gitdi. Baragadyn owaty durunlaryň ýöňdäksiniň gapdandan bir owaty sürildi. "Iki marojyn daýdy, iki. Gaýtargysy zatsız" diýip böýrek pul oklap goýberdi. Nowaty durunlar nägeliklerini henüz bildirmäkäler ol eýem alypdy. Gelip birini gyýda berdi, birini möz aldy. Kazy zaply marojnyny ýarpylap mankalar daly çağırışsan eşdildi. Soňky lokgodyny howrukmaz tutuşluğuna laklukatan nurnalaryň dahanyň duruşuna buýry görüldi. Ýudunyp bilmän, gyýyny çykarmagyň, gyýyň ýanyny uslayıp bilmän, agyzyny ýögüldip, ony demi bilen ýylyksak bolýardy. Ýigidin göýgyň gurup duruşyny görüp Ayperde ordan gülmän taplandy. Assa ýugoş erep, sowukluk aňarsyna gidip başlan soň ýigidin jany aram tapdy. Beýline ýürülip güllü elýaly bilen ýaşaryň gözüni syrdy. Beýle ony düşäýmekden ýatyýar eden gyz, galynjasyny urna taşlap, ýanjalaryndan elýalyny alyp barmaklaryny dodagyny süpürdi. Ýerli ýerine geçip oturup oturmakalar dal garankyrady. Täsin film ekenlik nurnalar syrdym agaçlaryň aralygyndan trotuardan eginden barýaka ünsüni boldy. Ýalňyza görülen filmiň täsirindenmi? Wakalaryň kelesini aýlap barýandan ýa on sokly bedinde oturmandanmy? Häzir Ayperi öz-özüne gümradi. Ýigit sorugyny ikinji gezek gaýtarady. "Nähili gördüň?" "Näme diýsem kem, gyýyny goýurgyny. Birli burada da aýtmak kyn. Men ada urda haladym. Dedektiv romanlarym, dedektiv filmlerim gowy görýän. Men bir tersine. Tutda bastıkları halamy. Adam häsiýet üren sylsyrymly. Häsiýet asylsa. Durmuş ýynçeden ýyrdansa umut görýän. Arada gyýylar bolup Sergey Gerasimowyň Körüň kenaryna filmi tomaş etdi. Sabar takat ýetmän çykyp gidenlerem boldy. Näme diýip näme aýtsa. Ony ýynçe gatnaşyklary şeýle orta atylýar. Şeýle bir döwnülýär. Haýranlar galýan. Gatma gaşyklyk häsiýetleri barada şeýle bir onanlarjy gurrun berilýär. Goz bolýan mesele. Warra şarra urdum şalyp bolsa, mena gaty bir film oturunak. Elbetde her kim öýe kabul edişi badyr göli. Ine gördüňmi? Meňem düşünjem senki bile sapyrat. Taryk turuk kogulum başdym boldy hedirler edin ýa. Görýän filmde uğrun ýahir urtapyjy. Emma uğrun işgärlerim ýeter. Ýere galyşlaryny gördüňmi? Diýmek o jaýdan böküp aýagyny döwdürmedik bolsa tutuljagym dälle. Tutulardy. Näde? Yaraly militsionerlerden, howpsuzlyk komitetiniň wekillerinden tapşyryk gumany barmy? O dogry. Gitsek ýerine giredýäne. Ene munyň der. Gitsek ýerken. Ol ýeňil yara bilenem dokument bilenem gurat. Daşa ýugurda aşy bilse, başyny utordy. Başyny uturmagy goýmazlar. Ýele düşüşi ynanmazlyksa. Men hädüýünden anlamadym. Beýlik ýedi derýadan gusuly geçe gelýän adam, tekirinji derýada gark bolaýmaz. Ahyr ýere düşmeli? Bitiredi şonu. Onu näme zaň ýokýan? Teatryn rahatlyk üçin, ýatamalyk üçin. Kinodurda o söwüse bolmasa oýun näýiljekmi, film diýiljekmi? Şeýdüň öýdümiň işimiz görýär. Käte durmuşy sowuk sala garaýanlygymy sebäbim. Şeýle geleňsizlik perwaýsızlyk. Türkmeniň jehennemi özgä şam bolan okdy. Sagat syna urulan palta bolýar. Bay bo. Sene ümdüňi tutturdyň. Şondan soň Ayperem dymdy. Wagt bolsa bir sene ýetipdi. Gümür ýamry düşüp olar erta salamyň geçenden duýmadylar. Aýaklaryň dükürdileri inni Allah urulurdan eşdilýärdi. Köşelerde maşin gatnaw seýrekleşipdi. Aýna ýaly arasy ýagdy. Giň köşäni aýlyp görüp Ayperlen nurnalar ýol gyýsgartmak, wagt utmak maksady bilen gönüläp urady.
Garankylyga gark bolan baglaryň arasynyň germeşläp barışlaryna birden ikisi de doňgur daş boldy. Çat maňlaýdy. İki epey piyada düşdü görünýän ýaly söwüm durdy. Biri gamasyny ýaldyryp, ol elinden bir eline geçirip oklap kapsa, beýlekde tutma man mäkem gysymda ýady. Gursokdan iýinlerdim etmäge şemelli. Haýaty götürülen urnadaryň bada agdyna uçup gaýnady. Gözüne renk petli alman, gözünün oğdallan sağı ýaly ýeli gaçan pökkü kimin massardy. Görünip bilýän filmnek uğruzu ýadyr ýadyny oýuny düşen opdy. Onuň başa-baş tögüşüşi, garşydaşyny başyndan agdyryp uruşy bir dara diýerde hakydatyna girermi? Gögi tagyny. Aýpera aýlap, bu ýol ýüzerçek bollugyň ýalaw ýaly gamaly, butnasaň bagryny paralaryn diýdi. Eller ýokargarly. Gamaly gamasyň kökürüne küldürtüp, bir ýeri bilen goltuk giýýän barlady. Nurnagar ýene haýyp gelmek günü aýpera etdi. Beýleki gyýdyň ýanjygyny döküp dörüp, zat tapmaňyň onu bir gradyndy. Soň gyýdyň töýdürin göwsüne elde girjek bollugyň aýperi gulak toýdyna tuýşuryp goýberdi. Beýle gaýtawlyga araşmadyk, gamalynyň aňarty bärik geldi. Gamasyny ýaldyryp, keşdeli köýnügiň ýakadyny parran döwsdi. Onyansa nirdendir bir yerden çıkan zarplı, gülsüllü kamalini yere yazdı. Emma yarağını yerlen taptırmadı. Nurnaları allım verdi mesalan, beyleki kamalinin boyunun yenisi damarından lehen pençelen ne tanış, onunla uğravi tüydürüptü. Bağırını yere veren sonku kamalı kalacak olanını, ne tanış ayağı veren onun kamalıyla dödümlü bastı. Ol değişini kızırdadıp pençetini mezarlığı yaydı. Ne tanış eğilip derro kamanallı. Şu haladan tarp verip, beşin biri ökse götürüp, bağırın aslının ayagırlığına yendi. İlkinizi urulun eyyam yerinden kalıp, neyatanışın yakınından el vermeyeceğini verip, amatlı urga çemile yerdi. Bir taraf kolaylan neyatanışın çat mağdaydır da, Allah deyip, gamasını zıbırdadanını, gama neyatanışın şep gözünün üstüne gıltı kakıp geçti. Gan payradı. Ağuzu neyatanışın yürüğün ornadı. İkinci, şakert, dağdan yerden sermet tapan daşın neyatanışın yengerinden dondurdu. Neyatanış yüzünü kıldı. İki yerden üstlerine haydap geliyaka öğün el alıp demin dürsen ayperi purtodu ilan gidermen nasar tetin edip ulu ilan gıygırdı. Militsiya! Bayılgırış tetten son olur yazdığını verdi. Yakasının bölünüp göğsünün aksırıp görünüp durunluğunu park koyman ayperi haydan hay neyatanışın üstüne geldi. Gağanın elibirini durulacak kollu. Bulmadı. Ilgap goşawuşlap palçık getirip bastı. Gan saklatmadı. Neyatanış yenkerinden urulan zaydar urul irarlı yeniden huşsuz yatırdı. Birden yağdına düşünnek ayperi başındaki yağlığını etmedi de garnlı kellerini mehkem dağdı. Yine goşawuşlap beylirakta şillereyen zoyacıklar tuğ getirip neyatanışın yüzünü yuğdu. Mağlayını öllödü. Neyatanış ayıngalıp gözünü açtı. Göğüsa çıkkıydın ödünün yüzünü mağlayını tipalap yarım yaş ağlap duruşunu görüp bir hili vurdu. Aradara yerinden turdu. Gıydam yorgallı. Neyatanış, uruların ıdasını hali hadar duyyannek ilki yengtetine, sonra mağlarını yerine yetirdi. Ayperi neden ketkinine dönüp, açık göğsünü yerlerden yattı. Neyatanış yerde yarlayan gamanı toprağı tünzüp varladı. Nide yaşayana dedi. İlerrekti. Yörün eltip baydayın. Yanış güre vurdular. Ayperi neyatanışın ıskıntı hallı. Hassıllavrak barışına düdümen, goltuğundan söy götürürdü. Bir elinem yakından ayırmadı. Bir meydan yören tonlar, neyatanış ayak çekti de, eginden pençegini çıkardı. Kayına mayına garaman gıyla giydirdi. Giyeceğin çigregi var. Giyeceğinin çigregi yoktu. Kayta ısladı. Beti şova demini dalıştırıp baryadı. Uzokluğun gılıp, soğap yetişmedik asfalttan hovur götürülüyordu. Ayperinin küyü köşesi, bosta da neyatanışın pençek yenglenmesi değerli. Ona hali hadir ilim degen oktu. Ol bir gepin gerdişine uğra ayıdlayan tözdü. Gıydın alan asık olup barmadlığı için edilen çıkalgadı. Ayperimin duyuptu. Neyatanışın kirlerine dağılan yağlığın katı södülüp, uğuzu yelpeteleniydi. Ayırmağa hıyarlan yanını uğran Ayperi, sözme deydi. Sözme deydi ama sözmenim. Neyatanış, gıyırdan seri boyu sayılanıp barışına, Eğilverek garap yılgırdı. Garankıda bir yılgırmağını Ayper görmürdü.
Oňa derek näme tanış nasar gorkullygyny eşitdi. Aglaýanmy? Ayperiň gorky towalyň jogabyna görüldi. Eýülenem garşylary saga ýar burnuny çekdi. Munyňa burun okkeýgim. Aglamak aýp bolmadymy? Onda menem agla bermeli. Emma aglamak onuň at gaýtarym beýletinden hem aýlanan okdy. Öldür gözünden çiğ sıkmalı. İçine kalar. Oğlunluktaki bir yenleri ularını da ayrılmadı. Yiğitlikte de hemra oldu. Bunun bir yanı da o keselden saplanmazağı asıttı. Yöne erkek adamların derdi ustasını gayık gami işlerine tarıp çekip sıdayanlıkları ona aydındı. Son suyunum olar basım garrayadılar. Nasar maşgulların ağlap göz yaş döküp biraz derdini eğitmeleri var. Olar ağır yükü yengli diyedi. Ayperi vurdu, hakikattanım ağlayadı. Geçemin gözünü ne edip görneyin? Burunlat yok ahirin. Burunlat yok görün, eli mevtat olup barsan kogume. Soňa da şükür et. Onuňa doğru. Ayperlen ışığı sönmenler. Demek gecesi yolunu gözdükü otuyor. Ayperi 3 kat sayın 2. katına sıkıp, sağ eginin näki garazı nokudu bastı. Aňardan sıvışıl teýleşdirildi. Azebece gapyny açdy da ýeli terpikdi. Ayperi de ejetiniň gözüne doğru garap bilmedi. Gyýdyň başa sıklygy, tasynyň hügjerip duruşy, gan tegmilli penjege gyslyşy inen anketdi. Belrekden kelle saralygy. Tasy ýa fiq türtürüp gelýän ulyna kortoň biriniň berin salamyny uly eşitmedi. Girsem mükemmel. Girmesem mükemmel diýip ýaýdan ýa tansy Ayperi öýünledi. Azebejede gir hanım diýdi. Ayperi penjegi diýwany oklap iski zaýat salt girip gitdi. Nätansam diýwanyň bir sünkünni suutdyryp oturdy. Azebeje gyýdynyň giden otugyny girdi. Enäniň teri galy bolup çykdy. Näme boldy aýym? Üstü başyndagy näme tüýsli? Bir dagyň üstünden bardyňmy? Wagt biýmehal sak gelmedidimi? Köýnügiň zerrem-zerremli. Yine elin ayaktan düştü. Ayper birden möňürüp goýberdi de ejetini garta ujaplady. Şunu hatta sorama edejan soňaýdaýym. Yine ayet hülün gyýdynyň göz ýaşyny tüpürdi. Bulaşık saçlaryny typady. Dilinin yakany görüp içini çekdi. Hakyt bu sak göre bölünipdir. Kim yer ýutmuşka eline okum olur sıktınna. Soňam korkulap durun gyýdyny. Bar salsyl köýnegimi diýdi. Azebece Gyýdyna dönüp oňoýsuz oturan nätanysy çekinjen garady. Düşügüstege çay hanım. Ullukan perýasy götürdüp nätanysyň gapdan oklady. Mene gaýdaýdym diýen. Şüpellemi. Giýjäň ýarymynamy. Çay uçmän gitmek bolmady ahyry. Demin alyp duran çaýymma. Ay pergeler diýip basyryp goýupdym. Birki käse iç. Garry aşkana tarap gitdi. Nätanysyn gaýtsym goýtum diýen teden eşitipmi ýa salşyryp bolupmy? Ödüne rezi beren Ayper geldi. Gyýy utunjurap diýwanyna oturdy. Nätanys gyýy täzeden görýän ýaly tiňin teretdi. Nätanys onuň gyýyzy nazar eglendi. Kiredilmegindenmi? Ya her kulun wakadan mı näme? Ayperiniň ýüzi iki hal jagadyna şenli gydardy. Bu orta gyýydan nar ýuwşgyny berdi. Birden Ayperi taýus ýaly patardaqlaňa galdy da hasa derman alyp geldi. Ejesi orta taşak ýalyp çay goýdy. Ayperi nätanyşyň sargysyny emaý bilen aýryp hasa derman salyp täzeden gerçikli daňdy. Gyýdyň mulaýym eliniň ýyzy. Ýakynyň alýan demi nätanyşyň ýüregine gopturdy. Ayperi hasany aýlap bolup "Eje, gaýşy ýokmudy?" diýdi. Ýene gaýşyna berdi. Gyýy hasanyň uzuny kirip daňdy. Ejeti bilen ýanasy oturup nätanyşy saýbydy. Çekinmede içiber. Ödüne udulan käden alyp nätanyş gabagyny alyrdy. Nany ödüňi pişirýän diýdi. Ayperi ejetiniň güýüne terep geldi. "Ne bilýäňiz?" Nätanyşyň gözi ýene taşaga düşdi. "Gördüňmi eje? Keň çöregiňdigini aýtmamyzy da bilýärler." Azybece bolsa Keçe düşen nan oğuntuğunu ayeti bilen hipap alıp saçagat ýady. Ejemi sürüpse godun nişliye görsen, yüzü nanı da meňdeşdir. Ayper mulaýym ýylgyryp ejetine bakdy. Garrynyň göwrüm bir az giňedi. Eýem gyýyndan o bazady eşitini bellidi. Enine şähine ýetmän goýjak many barmy?
Ýogdan beýle ýynjylmazdy. Olunny içinden alnına oturun yigide alkışwarny okuýady. Minnetdarlygyň sözü bilen näle, garaýş bilen mälim edýärdi. Azaweze, azgynsyň, fırlygynsyň oglum, arkaýyn iýi ber, içe ber, öz öýüň ýaly gör, nur nazar diýdi. Ay peri, bu ady eşitip ýalta ejetine bakandam duýmany galdy. Ýüdi erbet üýtdi. Ýöne ene sepini bilmedi. Nätan şol muny ýa eşitmedi ýa-da eşitse de duýmady otarly. Garry ýene bir ugrumda ýigdiň adyny nur nazar diýip tutdy. Başga adama ýögülip badýany bulaýmaýyn. Käbir gyýdy maşgalanyň durmuşy çykan soň adynyň üýtgeşi alyp, menem adymdan daşdyryp birini bulaýmaýyn hällip, nätanyş ýögülip söwürdi. Ondan hiç burada adı göğüne getirmän, yakım diyeli kırıp öğün sanatdı. Men nur nazar değil, ene, yemiş. Yine kıydına baktı. Kıyıd yere. Yeňşiň ýerden ýögüz Akif üstüne bastı. Grazdan giyminlik polkovnik mehmanhananyň darazyk otogyny iskin tynlady. 3 adamlykmy? Bir adamlyk ýeşirler. Gepleşirler. Arşaga deň nähili. Bar. Ýassagam gadan jetdi ahry. Polkovnik şondan soňam yeňiş bile esli gümür ýamredy oturdy. Çäş wagty goleýanna da turup gaýtdy. Gelenden biraz wagt geçip geçmänkä kabinetine ýygynyşyp başladylar. Novostry awşamky ýagdaý barada gatabat bermäge taýýarlyk kıldy. Smirnov söz berilen destine öz Novostrygyna görneşden wakatyny gürrüň bermäge durdy. Oturumlaryň üntüni çekmäge ol ýeki dili bilen bütün göwgületini hereketlendirip zan çekýärdi. Sary gaşlaryny ýaşdyryp, bürüşdirip, töküti gazyklanýardy. Onuň zanyp berýän gürrüňi ýogdakif öz ýerinden sessiz ýünde dinleýärdi. Ýeri beýle de burada turur ekeni. Özüň ýapýan eşden wakaty bilen Smirnowyň gürrüň berýän dady hem depse. Yeňşiň hem oňa ýetirin gürrüňi da şuda. Bir gecede 2 mengdir şagdaý. Ene ondan danışmamkyda eslegini aýypdyr. Wagt gezi ýerine turdum. Öýede gitmedi, köp aýtdym da yetmedim. Hykly atynyp gelýärdim. Polkovnik söz arasynda oturundy gözaýlady. Aýratyn birini dikanat seretdi. Oňa barhaüşürildi. Göwnüne bir hir guman gitdi. Onu nirededir bir ýerde görünmemek etdi. Niredeki? Ýöne tanyş ýüle salymdyş. Ondan onuň orgun işgärliň arasynda näme iş bar? Oňa kim ruhsat etdiki? Bir ýere näme üçin goýberdilerki? Polkovnik sabarlyk bilen garaşdy. Ýöne onu her näçe zan etdi de tanap bilmedi. Her näçe syn etdi de bilmedi. Soň ýene Smirnowyň gurruny dolandy. Görsem ýöňümde 2 degenek bir yetkinjigi garangyda ara alyp iretip durlar. Menem barşyma bir ýerden ýeňsirinden penjeledim. Beýle kızdy ut götürdük çäni. Ýigidi ölim bir alyp gaýtdym. Olar ýaralydymy? Oturunlarda kimdir bir sorady. Ele halnany getirip tapşyrdyňmy? Ýok. Olar ýurluş ekeni. Gaýdysyny sözdere alaşypdyr. Özüm doňşap diýen soňlar adam diýmedim. Oňar manyň jejim. Adresin zadyny berip alyp galdyňmy? Alçagam bolmadym. Näme üçin? Smirnov ýagyndy. Kimdir biri öňürçek boldy bilen ýaýrym gelýänüş nowat bermeli. Beýreksin gaçmady näme? Näme bilen gorkunlurdy. Ýaýrym gelýänüş kedine bat berdi. Ola gorksa, ýollaşam döýmezçilik etse, senin perwaýsyzlygy ýudursaň bolup durdy. Ýaşam awr iş bitirýäňiz. O bolwasty ýogdakyz kadrlary mazal saýlap geçmeli bolup teýedilen. Munir asnat getirýänler bir işden gyraklatmaly. Onu dıptakal göwresine erkedýän daşyndan bilip duran Separ Smirnov bir zat aýdarman boldy, ýene tatlandy. Ha, ondan näme? Aýt jejim, aýt. Aýtsam, gaşan meni tanap ýoksa götürdi. Ýoksa götürse ýokçasyna min. Ýokçalar gün siň öýüňizi alyp baraýjak. Ýaýrym gelýänsiň agdy gülüp, gözler anatyndan çykara geldi. Bir ýuguda kewşi, bir Vazim Ivanoviç çiňerildi. Töwrünäklerin keşbinden maňa aljak ýaly oňoýsy ýaltaklady. Kimdir biriniň küllanyň erňegine goýan silim pişegini ally goýdy. Soň filtrli sigaret çykaryp haýbatly müşdügine giydirdi. Onu zajgarkadan otlady. Kim bolsa da fiilemallal ýollaş Smirnov.
Emma bu kütük artistin yasama hareketine uğruldu. Sedem öňkü ýaljymak, zarply sedemingdi men. Ýögsül çykdy. Ýöne bu wagtda Awdiýewiň ýözi kyn ýagdaýda galman. Naşarlyklaryňam baş aşağı gelipdi. Her nisge murdu. Agar portody yarım syn yarım degişme bilen ýene Akypyň ýözi ýumşatdy. Bolda da Smirnov ýylak beýlaga bay urunyň aýtmazak bolup, Awdiýew merjeli adam, typtyr ýalylar. Ýöne gürrüň ýödüňne ýörüp ýöne ýetkinjege diýärne. Ýaýlym geleniz öňkü bady howalyny ýitirmegiňe bolany. Şo garnaş smokdan meňe ädim ýanyny nip Awdiýew ýödüniň köpüň içinde ýeňi damaryndan tutulyny nam etdi. Ýaýlym geleniz, sen oňa da şükür et. Beterinden beteri var. Anha menem akşam kur wakadan habarly. Olam hammamy baryp soň kino görüpdir. Kinodan çykyp şeýle wakat ataşypdyr. Balkonyň oturan ýerine ýetledi. Ýeňişiň beren dolanygy gamasynyň kagyzyna aýryp, ortak stolda goýdy. Ýene şu portotda seyretmäýänligi her ýüze biýalaş garady. Ol ýagman oturdy. Hetinim skaran okdy. Balkovnik ýene ýoňky soruny aýtyrdy. O bir ýerde näme işleýär? Awdiýew da bilýändir, ýogsa beýlip bilen aramyzda oturmaz. Arman ulum ýere salyp bilmändir. Smirnowyň aýdaşy ýaly olar iki, ol ýeke eken. Balkovnik ýene näme tanysy synysyna garna aýlady. Ol bir farkdy. Şo halydam sekretar geldi. Birinin girme urusa sorayanın haber verdi. Çıkan nesine rapida aykır peyda oldu. Helki adam, balkovniği neye tanış onun gelinini genirgente de sır bildirmedi. Gelinin gözleri görün ona dikilipti. Dikildi de, yine üyüt göçük alaması bilmedi. Ol bir gülşundan yazman otuyordu. Ayperim ona bir park borun bulur simeli. Ayperim'in aşağılık golduğunuz, men her şon yanına giriptim. Ýöňüňiz düşünýärsiniz-de, bir meniň düşünürüşüm. Ýeňi işleýän bir ýigit akşam meni howpdan halat etdi. Nereden näme kärdidiginem habarym ýok. Soramy mundup durun. Ähli görüş beýle görüpdi. Gyýdyň gözleri diňe goşa görüşde girendi. Ol ýene nazaryny Ayperi bilen gedekleşdirdi. Ayperi ol utanır, gyzar öýtdi. Emma ol utanokdy, gyzarynokdy. Ol nur nazardy. Ayperi geň galdy. Gaty geň galdy. Gözler çakmışyny bir tabyn saklap bilýän adama geň galdy. Ýödüniň zuw etdiğiniň tügasylyny da beperway bolup sarsman üýtgen oturup bilýän ömrüni ilkinji gerek gördü. Beýle ýüz, beýle kesip hiç satda da renkini salsyrmata gerek. Neniň beýle ýatyda girip bilýär. Neniň beýle oýunlar oýnap, oýnamadyk ýar bolup oturup bilýär. Yalan ýüz diýilýän şeýle bolýarmy? Şu mahal Ayperi'nin gargı nazarının gabadyny da eger diýerläýinem diýen o müzürüými. Awdiýewiň kesip ürün düýbünden başga sekeni. Derrew ýüzüne skaýdy. Bady ýüzüniň renki müýtgödi. Setem. Ayperi bir alamatsızlar nöýdüp. Ýene oňa garşy tinkilindipdi. Barybir ýüzük onunady. Ýönül çykarjak däldi. Ayperi bu yola utana duruşunu. Başka soracak koyacak zadyňyz bolmasa diýdi. Öwel Akyp ýalga ýeňil göz geldirip, ýöňüne tüýşürip goýdy. Gaýdy berin. Ayperi çykan destinen urnalar. Menem akşam kulun wakan aýdaýyn dip gelipdim. Her nägyzyň öýüdi gelýdi. Menem zanyny şaýat uruhat bolsa turjak diýdi. Mühim bir işi bady öýdüp saklaýdym. Aýdan bolsaň öňrek diňlerdik. Ikiňiňki bir zat bolsa gaýdy berin. Gражданин начальник. Ýöne huluganlar tapşyk bolýaryň. Nurnazar göçe çykan Ayperi'nin ýerine ýygyrdy. Ayperi! Gyýy ýerine görüldi. Ýene ýüre berdi. Nurnazar deňdeşdi. Ayperi ýüzüni turşatdy. Näme? Ah taksakmy? Ünäme? Nurnazar sakawlady. Ýeri näme? Hiçle. Senin näme käkelecek bolýaryňy düşünýän. Men Ayperi. Hawa men Ayperi, sen Nurnazar. Ýöne sen näme ýüzüňi maňa görünip bilýän? Ýene erkek diýjeksin. Naşarym boldum, mene ýüze gelebilmezdim. Ayperi, sen bir düşün olur iki men. Ayak çeken Ayperi ýüzüne garap ýanyny söýledi. Olur iki, sen ýeke.
Sonkirin yollaştı mıydı? Ya on 4 yılı var mıydı? Men sana takolokap oturacak değil. Asla geregem yok. Senin nefsinin uğruna hallanatan niyarı görün. Onun maşodluğu ekenin. Senki bir dev kulmak, güleşe batmak. Hügde burnun sokonun sonlanır. Emma men ağır salacak kıydın değil. Bu olsun gülün uğuda yermiken. Nurnagar, kıydın yüzünden ankarp kaldı.